YouTube Mirasım kanalı. YouTube Mirasım kanalı. YouTube Mirasım kanalı. YouTube Mirasım kanalı. Honoré de Balzac. Husyt Gopsek. Povest. Rusçadan tercüme eden Mergen Hümmedow. Türkmenistan Neşriyatı, Aşgabat şehri, 1978-nji ýyl. Husyt Gopsek. Baron Barşdepaniyene. Van Dom kollejining öň kusurumlarynyň arasyna ähtimal diňe ikimiz edebi hünäre başgoşan bolsak gerek. Bilen diňe meşhur äärler hakynda diýen kitabyň sahypalary bilen gyzyklanmaly ýaşymyzda filosofiýa bilen gyzyklananlygymyz ýöne ýere däl ahyryn. Meşhur äärler hakynda bilen ýeramyzyň birinji asyrda Rimli tarihçi Corneli Nepotyň eseri bardy aýdylýar. Men özümiň şu powestim ýazýan wagtymda sen gorda nemes filosofiýa hakda ajaýyp eserleriň üstünde däme çekýän döwrüňde biz ýene täzeden duşduk. Şeýlelikde biziň ikimizem öýdümizde berilen käre dönüklik etmedik. Maňa şu ýerde seniň adyňy ýazmagym ýakymly boluşy ýaly. Saňa da öz adyňy görmek ýakymly bolar diýip tama edýän. Seniň köne mektep ýoldaşyň de Balzac. Bir gerek 1829-njy 1830-njy ýyllaryň gyşynda Vicomtesse de Granley'nin salonunu gece saat 1'e oň bilen garyndaşlygy bolmadyk iki mehman oturdy. Olaryň bir görmegi ýaş ýigit Puhara sagydynyň zaňyny eşitip hoşlaşmagy iständi. Ogly da onuň ekipajynyň tigirleriniň takyrda teşdilinden soň Vicomtesse diňe piket oýunyny tamamlap barýan dogany bilen başgalaryň dostunyň garynlygyny görüp gyýdynyň ýanyna bardy. Gyýy Puharynyň ýanyna durdy. O ekranyň ýüzüni tutup duran haşama üns bilen syn edip duran ýaly görünýärdi. Ýöne onuň uzaklaşyp barýan kabrioletiň şakyrdysyna gulak salyp duranyny şüwketsizdi. Bu bolsa gyýydyň ejesiniň howzurasynyň biderek ýere däerligini tasdiklaýardy. Camilla, sen mundan biýanada Graf de Resto bilen şu gün akşamky boluşyň ýaly boljak gördiň. Onuň öýüme gelmegini gadagyn etmeli bolaryn. Maňa gulak asy balam. Eger sen meniň mäherli söýgüme ynanýan bolsaň, seniň durmuşyňa ýol başyk etme urusy det. Gyýyt 17 ýaşyndaky geçmiş hakda da, geljek hakda da, jemgyýetiň käbir taraplary hakda da pikir ýöredip bilmedi. Men saňa diňe bir ýagdaý düşündirýän. Jenap de Resto'nyň ejeti bar. Ol millionlap baýly ýugudyp biljek aýal, asly gelip çykyşy bolsa pes. Gyýdlykda onuň familiýasy Gariyo bolmaly. Ol ýaşlygyny öýüzi barada her hili gümürtükleriň dörümegine sebäp bolan aýal. Ol özüniň kakasyna gaty gabahatlyk eden aýal. Dogry ol Graf de Resto ýaly gowy ogully bolmagy munasyp aýalym däl. Ýaş Graf onu gaty öýürýär. Oňa ogul göpadarlyk bilen terediýär. Oň boluşy her hili öýe munasyp. Onuň öýüz uýasy dogan hakda ala edişini diýsene. Bir söz aýdanyňda onuň özüni alyp barşy gaty azap ýöne dip Vicomtesse yeter garaýş bile sözüň üstüne goşdy. Ente onuň ejesi diýerke, ýekeze de asyrly maşgalanyň ateneti öz gyýdynyň geljegini we şaýtepini bir mülakatly ýaş çigide ynanmagy batyra gelip bilmez. Siziň Mademoiselle de Granley bilen eden gurrungyzyň bir çeti gulawma ýyly. Şoň üçin siziň gurrungyza goşulatym gelýär diýip maşgalanyň ýokarda ýatlanan dost seslerini. Men uttum Graf diýip ol garşylaşyna ýüzüni aýtdy. Siz ýeke galyp ýegen şeňde kömege ýetmäge gyssanýan. Gör gulaw tüýs jam ýaly iş dolanyny hadym da diýip Vicomtesse gatrak etmedi. Gadyrdan Dervil, men Camille bilen gurrunmy nähili eşitip bildiňiz? Men oň bilen biçak ýoş pişirdaşdym ahyry. Men hemme zady siziň gözüňizden düşündüm diýip Dervil Buhari'nin gaptandaky çuňgur kürsüde oturup jogap berdi. Camillanyň daýy ýegençleriň gaptaryna oturdy. Hanym de Granley bolsa, gyýdy bilen Dervilin aralygyny pessejik rahat kürsüde ornaşdy. Vicomtesse, siziň Graf Ernest de Resto baradaky garaýşlaryňyzy üýtgetmäge mejbur etsek bir wakanyň gurrun edip bermegime wagt boldy. O nähili waka? Dip Camilla gaýgyrdy. Jenap Dervil, batymra gaýdy görüň.
Hadım hanım de Granlier nazarına aýlady. Ol şo nazardan bu urruň özü üçin galakly boljakdygyny düşündi. Vicomtesse de Granlier özüniň baýlygy hem asyl nesliniň meşhurlugy boýunça Saint-Germain etrapyndaky iň awryl aýallaryň biridi. Şoň üçin haýhydyr bir Paris hadymynyň oň bilen şeýle erkany gürleşmäge hiç edip bilmeginiň hem oň öýünni özüne şeýle arkaýyn tutmagynyň gaty giň bolup görünmegi mümkin. Ýöne muny düşündirmek gataň satdy. Hanım de Granlier karoluň maşgalaty bilen Fransiýa gaýdyp gelenleriň soňra Parisde ýerleşipdi. Bu ilki wady diňe Karol Ludwig 18-nji tarapyndan oňa sivil listiniň sunmasynyň belleriniň kömegi hasabyna ýaşamaly bolupdy. Sivil listi Karoluň hem onuň köşküniň harajaty üçin döwlet büdjet tarapyndan gözüňe tutulýan puluň sunmasy. Bu bolsaň üçin çydamsy ýagdaýdy. Bir iş yürüdücü hadım Dervil, tüteninin ýaly Respublika döwründe Granlier'niň öý satyranyna ýol berilen formal nädurlugyň üstüne açypdy. We büyüň Vicomtessa gaýtarylyp berilmeligini ma'lum edipdi. Vicomtessanyň tapşyrygy boýunça suwtdaky prosesy ol alyp barypdy we suwtda ýeňiş gazanypdy. Büsünlükden soň has batyr gaýlanyp, ol garry gurtular üçin gaçbatalga bardak tökmeçilikli işi gozgapdy. Hem Lisnedäki tokoýluk ýerleriň Vicomtessa gaýtarylyp berilmeni gazanypdy. Soňra ol Vicomtessanyň Arlian kanalyna we has ulrak jaýlara bir näçe aksiýalar eýeçiligini dikeldipdi. Olar bolsa imperator jemgyýetçilik idaralary üçin sadaka beripdi. Hanım de Granlier'niň bir iş ynanylan ýaş hadymyň ýeterli dirarly dikeldirin baýlygy oňa 60.000 franka boly ýyllyk giýdizi berip başlady. Şo wagtym immigrantlaryň çeken ziýanynyň öwründe bolmak baradaky kanun çykdy. Vicomtesse ägir köp pul aldy. Biňen pek ýürekli iş bilýän, kiçi göwnük hem oňatkylykly hadym Granlier'niň maşgalatynyň dostu bolup galdy. Hanım de Granlier bolan gatnaşy üçin ol Saint-Germain etraplaryna iň awryly öýleriň hormatlanmagyny we işlerini ýöretmekligi münasip boldy. Ýöne olaň merhemetliliginden peýdalanmady. Ýogsa başga bir şöhrat para adam bolanlygyny ýokman şeýle derdi. Hatda ol özüniň kantorasyny satyp, suwt wedmostwlarynyň birini geçmäge yrjak bolan Vicomtessanyň teklibini redetdi. Ýogsa ol şo ýerde Vicomtessanyň penakyarlyk etmegini biýsak tiýip şöhrat kazanyp biljekdi. Ol diňe käte hanım de Granlier'niň öýünde agşamlaryny geçirirdi. Şondan başga ol diňe adamlaryň arasyna olarla aragatmaçyk saklamak üçin çykardy. Ol hanım de Granlier'niň behwitlerini hadymlyk edip, şeýlekin ahlat bilen goramak netijesinde özüniň zehini görkezini üçin özüni bagtyar garaplaýady. Ýogsa onuň kantorasyna batyp galmak hupawan ýady. Onu hakyky hukukşünas emellarynyň sypçyklygy kimterlik edýärdi. Graf Ernest de Resto Vicomtessanyň öýünde peýda bolup başlaly bäri. Dervil Camillanyň bir ýaşygyndan maýyrlygyny bilip, hanım de Granlier'niň öýüniň hemişelik mihmanlygy görüldi. Hamana Saint-Germain etraplarynyň aristokratik jemgyýetine ýap-ýaňyza goşulan şahsiýede antenli jaly kişi aldy. Gürrüň edilýän agşamdan bir näçe gün godul, o barly Mademoiselle de Granlier gabat gelipdi. Hem oňa nazary bilen graf görkezip şeýle diýipdi. Arman bir ýaşytdy, 2-3 million ýokda. Dogry dälmi? Näme üçin arman çekmeli? Men muny betwagtly gatap etmeýän diýip jogap beripdi. Jenab de Resto zehini bilimli adam. İbeden ýerindäki ministriň ýanyna da awry uly. Men onuň görnükli işgär çykçygyna herçede şügülenmeýän. Hasan bir ýaşyt häkimet başyna geçenne baýlygyň özü oň eline gelip gonur. Ha ola ýöne ol hut häziriň özünde baý bolan bolsady. O baý bolan bolsady diýip Camilla gaýtaranny oň ýüzü gyzaryp gitdi. Onda şüýerde han edýän gyýlaryň bary onu bir-biriniň elinden aljak bolsa ne derdiler diýip ol tant etmäge gatnaşýan gyýlar tarap ümläp sözüň üstüne goşdy. Onu Mademoiselle de Granlier hem oň nazaryny özüne çekýän ýalňy magnit bolmazdy diýip hadym belledi. Siziň ýüzüňiz gyzaran ýaly. Benem bollugy. Siz oňa bir perwaý dälmi? Hana aýdyň. Camilla kürsüden tarta turdy. Bu oňa aşyk bolupdyr diýip hadym Dervil oýlandy. Şo günden başlap Camilla Ernest de Resto
maýyllygyny derwiliň oňlaýanyna düşünüp, bu hadymy aýratyn üntürip başlady. Soňra sen bolsa öz maşgalatynyň köp saat babatdy. Derwile borçlardygyny bilýäniňe garamazdan, oňa dostlukly garaýşdan hormat goýuşy artygrakdy. Ondan oňa ýüldüren wagtynda da mähre gören mülakatlyk köp duýulýady. Onuň bolşunda hem sesiniň ähengini ýokary gatlaryň edim gylymyna mahsus bolan bady howalyk görüp, ol her kimiň öz ýetdiň tanamalygyny tapdyrdy. Minnetdarlyk borç bolup, bir gylygy çağalar öz ýanatalaryndan şeýle bir göňüjüni kule kabul etmeýärler. Derwil pikirini bir ýere jemläp, eswatda oturdy. Soňra bolsa şeýle gürrüň başlady. Şu gün kagşam, maňa öz ömrümde ýekije gedek bolup geçen bir ışky wakany ýadyma saldy. Gördüňizmi? Siz eýýän gülýäňiz. Haýsydyr bir hadymyň şeýle ışky wakanyň bolanyny eşitmegi hem size täsin görünýär. Ýöne menem bir wagtlar 25 ýaşly ýigit bolupdym ahyry. Şo ýaşlyk ýyllarynda bolsa men gaty köp geň taň işler görüp Men ilki bilen öz hikayetymiň bir gahrymany hakda gürrüň etmeli bolaryn. Elbetde onuň kimdigini bilmersiňiz. Gürrüň bir süýtgör adam hakda gidýär. Meniň sözlerimden ol adamyň ýüz keşbini gödüňine getirip biljekdiňizi, bilmejekdiňizi bilmeýän. Akademiýanyň ýyldyn bermegi bilen men oň ýüz keşbini aýyň keşbi bilen deňärdim. Tedäp onuň ýüzüniň sarymtyl solgunlygy altyny öwüşgüne şön kümüşe salim edýärdi. Men gürrüňle diýen süýtgörümiň saçlary syýyk-syýykdy. Hemişe kimse daralynny, hem ak sepenni. Küljümök sar renk dedi. Ýüzüniň gurugy edil Taleyranın kıyali üýtgüsizdi, bir perwaydy. Allah bürünçden goýlanýarly. Taleyran Charles Morris 1754-1838 ýyllar. Bisak mehsepsizlik bilen belli bolan Fransuz diplomat hem syýasy işgäri. Napoleon birinji döwründe we restaurasiýa zamanyna daşary işleri ministri bolan. Gözleri edil alaja gödüniň kıyali kidizikdi hem sarymtylly. Kirpigi düýbünden ýok diýenýärli. Ýiti şöhkle tap getirip bilmeýärdi. Şonuň üçin olýar gözlerini sürüşegi çykan papygyň gaşy bile penalyýardy. Ulyň burnunyň mama diýşän ýiti uzy parmiýal bolup durdy. Dodoklary bolsa alhimiklerinki we Rembrandtyň hem Metsuň kartinalaryndaky gadymy gozulon kyýaly ýokdy. Badym dama ýuwaş mulaýym görülýärdi. Hiç wagt gahalanmaýardy. Onuň ýaşy men üçin matally. Men onuň garrap şeýle derejä ýetendigine de, onuň gözüni oňa saklap, hemişe şeýle ýaşda galjakdygyna da hiç düşünip bilmeýärdim. Onuň otogyna zatlaryň ýaglysy, könüli şönli hem tämizdi. Ýazy ustalyň üstündäki ýaşyl begretsen başlap, täkrawadyň öňündäki haly saçenni, hemme zat uzyňly gününi içerini ýygynaşdyryp, hem mebelleri mum bilen sürtgüçläp geçirýän ýalyňy garry gyýdyň sowuk ewdary ýaly. Oň puharyna gaşyna depe bolup duran küle gömülen töňgeler tütär dururdy. Onuň hiç wagt ýalyn bolup ýanýan wagt bolmazdy. Uksunyň asylan ilkinji minutundan başlap, akşamlaryna üsküle tutgoýunyň başdan ýan wagtyna çenni. Onuň ýaly hereketi edil maýatnyň hereketi ýaly bir tydyrgyny. Munyň özü her gün tog berilip goýberýän nähirli bir awtomat adamdy. Eger kagyň ýüzünden ýürmüllep barýan möjejige degseň, o şobat ayak çeker. Edil şonuň ýaly adamym gürrüň wagtynda penjireniň aňyrtyny eşdilýän arabanyň sesiniň ýuwaşaryna garaşyp birden dymardy. Sebäbi ol sesini zor salmak istemezdi. Frontenelin görülesine ýerip. Balzac Fransuz ýazgysy Fronteneliniň 1657-1757 ýyllar bisak paragat we giň öwrümli galygyny gödüňine tutýar. Fronteneliniň görülesine ýerip, ol özündäki ähli insan duýgularyny basmak bilen ömür energiýasyny aýap saklaýardy. Onuň ömründe gadymy şägedin sagatlardaky şägäniň sessiz zogdurup duruşy ýaly sessiz ýönde geçip barýardy. Käwatlar onuň pidalary allan çygdy bolardylar. Ala galmaly turdurdylar. Edil aşhanada ördegi öldürlerine boluşy ýaly birdenem Mazarstanyň ýaly ümtümlik aralaşardy. Akşam aralaşyny. Veksel adam adata adama ýürlýärdi. Onuň kükrügündäki rehimsiz metal bolsa insan ýüregine gürlýärdi.
Eger o geçen günden göwüni hoş bolsa, ellerini okulaşdyrýardy. Oň ýüzünde joý bolup ýatan gasynlardan bolsa, şatlygyň buğy göterilýän ýaly bolardy. Doğrudan onun sesi gülümsüremesini, yüzündeki damarların oyununu başka sözlerle beyan etmek mümkün değildi. Ehtimal, teletin zorabın sessiz gülküsem, şoň ýaly duýgulary aňladyň bolsa gerek. Teletin zorab, Amerikan ýazgysy Fenimore Cooper'ın 1789-1851 ýyllar Magikanlaryň soňkusy, ýyzy, Awşu beýleklerden ibaret romanlar seriýasynyň gahrymany, Awşu Natty Bumponyň rakamy. Hemişe, hatda inşaatlyk minutlaryna da ol gysgazyk gürlerdi, hem rahatlygyny taklardy. Degire köşesinde ýaşaýan wagtymda, maňa şoň ýaly goňşy bilen ýaşamak mesele edipdi. Şo wagtlar men bir hadymyň kantorasyny kişimirdedim. Hem hukuk boýunça iň soňky kursyň studentidim. Bir tutuksy, şiýigiliň howlusy ýokdy. Äli penjereler köşe tarap çykýardy. O toglaryň ýerleşi bolsa, manaşkalaryň hüjreleriniň guruluşyny ýatladýardy. Olaň hemmetiniň ululugy bir mesberdedi. Her haýsynyň hem ýalňyz gapysy, kiçik penjereli uzun ýarym garanky koridora çykýardy. Hawa aslında da biz aýbar wagtlar wadathananyň mehmanhanasy bolupdyr. Şeýle ýürek gysgynçy aýa gadammasyny haýsydyr bir ýokary atlakdan bolan dogmanyň kelle göçkünligi men goňşymyň ýanyna girmeden öň ösüpkül bolardy. Jaý bile onuň eýeti bir üçin yaradylan ýaly. Allah bir gaýaň hem oňa ýelmeşip duran balyk gulugyň bardy. O janyň aýdyşy ýaly. Aratmaş saklayan ýalňyz adam mennim. O sorap, okumak kitap ýa-da gazet dilep, meniň otoguma boýnuny durdy. Akşamlaryny öz hüjresine barmagy maňa ruhsat ederdi. Ondan onuň şeýir etmäge meýiliniň bar wagtlary bir käte gürrüň edip otururdyk. Şeýranamdarlyk onuň bilen 4 ýyllap goňşulugymyň, o ödüm görüldip barmagymyň meýwesi. Meniň ödüm alyp barşym bolsa, pulsuzlugym ziraly köp babatlarda bu gojaň ýaşaşyny meňdeýärdi. Onuň garyndaşlary dostlar barmydy? O garip mi ýa-da baýmydy? Bu soraglary hiç kim jogap berip bilmese gerek. Men hiç wagt onuň eline pul saklap oturuny görmedim. Eger onuň baýlygy bar bolsa, ehtimal ol bankyň ýerdeminlerini saklanýan bolsa gerek. Onuň özü her bir weksel talap edip alýardy. We munyň şün edil suwunyň kuýaly, ýinçejik, tüňk bolup duran aýaklaryny gabardadyp bütün Parisy aýranyp algap çykýardy. Gepin gerdişini aýtsam, bir gedek ol özüniň adatdan naşar terhaplygy üçin görgäde galdy. Ol tütänden öz ýüzüne altyn teňe goýun eken. Ondan bir sebäp bilen ikilik Napoleonlar teňgesi onuň jiletiniň ýüzüne gaçaýypdyr. Şonu şol ýerde ýaşaýanlaryň bir oň ýyzy bilen baskançakdan düşüp gelýän eken. Ol altyn teňgän ýerden galyp oňa dudypdyr. Bir meňkide lip ol ellerini daldalap gygyrypdyr. Altın? Meni altın näme işledin? Eger men baý bolsam, şeýle ýaşarmydym. Ertirlerine op Buharinyň tüssü baglap giden burşunna duran demir peşşagazdy, ýödüne kofe gaýnadynardy. Günortan aharyny oňa restorasiýadan getirip bererdiler. Dergödewan garraýal belli bir sagatda gelip onuň otogyny ýygnaşdyrardy. Tötänlikde diýen ýaly onuň Gopsek diýen gaty geň familiýasy bardy. Gopsek gallançy, hazimelik diýmek. Stern muny udul maňlyny ýazylan zat diýip atlandyrdy. Soň-soňlary ol maňa öz işini ýöretmegi tapşyranna. Men oň özüm bilen ilk tanışan wagtymda eýýäm 76 ýaşyny ekenini bilip galdym. Ol 1740-njy ýylda Anwerpeniň etegine dowulupdyr. Onuň ejeti ýewrey kakady bolda gallandy eken. Onuň dogly ady hem Jean Esther van Gopsek eken. Gözel gallant ýanan ilip at berilen aýalyň öldürilmeginiň tutuş Paris'e iş bolundygyny elbetde siz ýadyňyzdan çykaran näersiňiz. Bir gedek men özümiň ýönkü goňşym bilen gürrüň edimde tötäniň näme bu wakany ýatladym görün. Ol bu arada hiç şeýle gyzyklanma ýa-da geň galma döretmeden. O men dolanyň ýegençim bolmaly diýdi. Onuň ýalňyz miraslarynyň, uýosunyň agtygynyň ölümi oňa diňe şöýleri aýtdyryp bildi. Suwutlaryň önüne men gözel galant zinanyň adynyň Sarvan Gopsekdigini bildim.
Men gopsekten bügen ýagdaý. Uýosunyň agtygynyň näme üçin onuň familiýasyny götürýändigini düşündirmegini haýyş edemdi. O ýylgyryp şeýle jogap berdi. Biziň neberemizde aýarlar hiç wagt äre çykmaýadylar. Bir täýin adam öz garyndaşlaryny bolan aýarlaryň 4 neslinden ýekejesinden bir gedekde görmek islemedi. Ol özüniň miraslardan ýigrenýädi, hatda öýrenden soň kimdir biriniň öz baýlygyny eýe bolmagyny kellesine de getirmek islemeýärdi. Ejat onu gäme ýaşky çedip ýerleşdiripdir we ol 10 ýaşyndaky galan ziýanyň os Hindistanyňky mülklerine ýüzüşe gidipdir. Şo ýerde de 20 ýyllap tergizançylyk edipdir. Onuň sarymtyl maňlarynaky ýygyrtdylar, gorkunç syýnaglaryň, duýdanta ýüze çykan eýmin suwakalaryň, garaşylmadyk şowluklaryň, romantiki öwürlüjükleriň, şäksiz şatlyklaryň, açlyk şekilen günleriň, baskylanan töýgüniň baýlygyň, tozgunlaryň we ýene de gazanlan baýlygyň, adamyň ömrüniň galan üstüne garan wagtlaryna göz ýumyp açyp saramda edilýän, ehtimal zerurluk sebäpli aklanyp bilinjek gadap hereketleriň halat edýän pursatlary bolan, ölüm hoply wakalaryň sırlaryny saklap galypdyr. Ol Jenap Dilallini, Admiral Simezi, Jenap de Kergaruyeti we Destiani, Bayan de Süfriyani, Jenap de Partendüeri, Lordlar Cornwellsi, Gastings'i, Kippo sahibiň öýüni hem atasyny tanaýady. Balzac tarihi atlary. Personajlaryň tostlugyň tapylan atlary bilen gedekleşdirip Hindistanyň hökümdarlyk uğrundaky İngiliz-Fransuz uruşy döwründaky 18-nji asaryň 50-60-njy ýyllary Fransiýanyň, Angliýanyň we Hindistanyň harby hem syýasy işgärleriň bir toparynyň atlaryny sanaýar. Delide aracı mahajy Sindiaha hyzmat eden we maharatlaryň dinasiýasynyň kuwatlanmagyna ýardam eden şol meşhur Savoyar onuň bilen iş tarşypdyr. Onuň Victor Hughes göbeýleki meşhur deňiz garakçylar bilen nähirdir bir gatnaşyk bolupdyr. Sebäbi ol Sen Tom adatyny uzak wagtlap ýaşapdyr. Ol baýlaşmak üçin hemme zatlary syňap görüpdir. Hatda näletsiňen şo hazinany Wagşy taýpalar tarapyndan Buenos Aires'iň töwereklerine bir ýerlerde gömülip goýulan gyzyl gözläp tapmagydy syňanyş edipdir. Birleşen Ştatlaryň garaşdyrlygy uğruna kurşun äli şolşarmlyklaryna on gatnaşmagy bardyr. Ýöne Hindistan ýa-da Amerika hakyna ol diňe meň bilen gurrun ederdi. Onu da öýren teýrek gurrun ederdi. Ýere gedegem şondan soň özüniň ýaňralygyna ahmir edýän ýaly görnýärdi. Egerde adam kärçiligi adamlar arasyndaky ýöz ara gatnaşygy din ýaly bir zat hasap etmeli bolsa, onu gopsygy ateist atlandyrmak bolardy. Men onu öwrenmek gödüňimde maksat edip goýanam bolsam, ýöz utanjymy ýaşarmazdan. Ömrüniň iň ahyrky minutyny sen onuň ruhunyň özüm üçin 7 gulp astyna galanlygyny boýnalmaga borçludur. Kätemen özüme ol haýsy jynsa kadýyn soragym berýärdim. Eger ýaly tüýtorlar şoňa meňdeş boljak bolsa, onda olar erkekdigi aýarlygy näbelli jynsa degişli bolsunlar gerek. Ol öýejetiniň dinine göpal bolup galypmy we hristiýanlara olja ýaly garaýarmy? O katolik bolupmy, musulman bolupmy, brahmanizmyň ýany adam bolupmy, lüteransmy? Men oň dine ıtkady bardy, hiç tat bilemokdum. Ol din meseleleri bardy, dine ynanmaýan adamy garaganda hat bir perwaýrakdy. Bir gün akşam men altın heykeli öwürli oturun. Öýl pidalary bergidarly tarapyndan gülküşýünmi ýa-da şeýle mana bütünlüği ters gelýän üçinmi? Gopsek ata diýilip at berilen bu adamyň ýanyna girdim. Ol adatdaky ýaly şoň kurtudy. Edil heykel ýaly gymyllyman özüniň hasap kwitansiýalardyr dilhatlaryna gaýtadan oka oturýaly bolup, gözlerini Buhari'nin öňe çykyp duran şünklerini aýyrman oturdy. Sürçög çıkan ýaşyl dikeziň üstüne tüsseläp duran tyrça onuň ýüzüne ýagtyldy. Ýöne mundan ýaňa onuň ýüzi tähelsizigem nähirler bir ýuwşunaran okdy. Gaýta ol hasa solgun görünýärdi. Goja maňa tarap seretdi de sesini çykarman, eri bilen men oturmaga enni geden stolum görkezdi. Biz anlar näme hakda pikir edýäkä diýip men özüme soraw berdim. Bu dünýäde Hudaý diýen, duýgu diýen,
söýgü diýen bagyt diýen dadyň bardygyny bilýärmi-ki? Ondan ol hamana agyrsyr koýaly birden oňa nebsem agyrdy. Ýöne men bir zady kimse düşünýärdim. Eger banykda onuň milyon baýlygy bar bolsa, ol öz aňyna geden, aýrynyp gören, sallarlap gören, baha ketip gören, talan ýurtlarynyň baryny gola salyp biljekdi. "Salamu aleykum gopsek ata" diýip men aýtdym. O kellesini maňa tarap ýöwürdi. Onuň gurgara gaşlary salaja gymyldy. Oňa mahsus bolan bir hereket gün ortanlygynyň iň alçak ýylgyryşyna barabardy. Ol adatda aksiyari şunkurdydy. Gözüne Puhari'nin tüňü şunklaryndan aýyrman otyrdy. Bugünem siz näme düşünür şo kitap neşirçiýiniň tozanlygy hakda habar eşden günüňizdäki ýaly ýüz salyp görnýäňiz. Siz onu yeterli üçin öpdiňiz. Siz oň pidasy bolsaňyzam şeýle dipdiňiz. Pidasy? Diýip o gen almykra gaýtylap sorady. Ýadyňyza düşýärmi? O siz bilen özüne peýdar şertnä baglaşypdy. Ol weksellerini töre okuyup sully hakda usta bitasyna ýazypdy. Öz işi ýoly düşüp başlanan soň bolsa, o sizden öz bergiňizi şo şertnä bitasyna tölemek talap edipdi. O mekirdi diýip goja tasdiklady. Ýöne soň men onu ýene-de mazaly oňurypdym. Belki size talep etmek üçin nähirler bir weksellere gerekdir. Şuň aýyň 30 diýen. Men birinji gedek onuň bilen pul hakda gürrüňe diýdim. O maňa tinkezindikdi de gaşlaryny gymyldatdy. Soňra bolsa emelsiz sadanlaryň elindäki fleytanyň sesine meňdeş iňçejik ýuwaş ses söyleşeýle diýdi. Men güýmeni otyrum. Siz käte güýmenýäňizmi? Näme sizdiňe öz goşgularyny sapetdirýän adamy şahyr gatap edýäňiz diýip, ol ýeginlerini gytyp hem gözlerini ýigren süleşip sorady. Şahiranalyk şeýle kelledimi? Diýip men haýran galdym. Sebäbi men onuň durmuşy hakda şo wagtlar hiç zat bilmeýärdim. Kimiň durmuşy men kiýal ajap bolup biler öýdýäňiz diýip ol aýtdy. Oň nazary ot bolup ýandy. Siz ýaş, siziň ganyňyz damyryňyzda oýnap dur. Şo terarlam kelläňiz dumanlap dur. Siz puharda ýanyp duran ketin näsir edýäňiz, ýanyp duran otda ýanan ýüzüni görýäňiz. Men bolsam diňe köýüp görýän. Siz hemme zady ynanýaňyz, men bolsa hiç zady ynanmok. Ýer bolýar ekenne. Eger başarsaňyz öz ham hyýallaryňyz aýagyl saklaň. Men häzir size anhan ömürniň netijesini jemläp berýin. Siz hala sergezdan siýahatçy bolun. Hala ozawyny hem aýalynyň ýanyna aýrylmany bilmeýän öýdesi bolun. Bary bir şeýle ýaşy ýeterdiňiz. Şonda tutuş durmuşyňyz diňe söýgüli siradaňyza bolan enlik bolup galar. Şonda bagyt diýen zat okuyup bilenňizi güzäran babatda maş ketdirmekden ibarat bolup galar. Şu iki dögünden başga zatlaryň bar galat zatlardyr. Ine meniň prinsiplerim ýagdaýa görä özgerip durdy. Olary geografik giňişliklere bagylykda ütgetmeli boldum. Ýewropada adamlaryň agdyna açyp giň galýan zatlary Aziýada berk çylarandyrlar. Parisde gawahat gatay edilýän zatlar Azor adalarynyň aňyrtyny deruluk diýip bilinýär. Ýeriň ýüzünde üýtüwsi zat ýok, diňe şertleýän zatlar bar. Ödem şo şertlilikler her howa şertlerine dörlü. Öz islegine ýady. İsleginiň tersine ähli jemgyýetçilik ölçülerini deňelip gören adam üçin siziň ähli ahlak düzgünleriňiz we anamlaryňyz boş sözlerdir. Diňe TV tarapyndan biriň zamanamyga goýulan ýeketäk duýgy. Özüňi görmek duýgusy ütgüsüdür. Ýewropa sivilizasiýasynyň döwletlerine bir instinktde şahsy behbit diýip at berilýär. Siz men ýaşyma ýeterdiňiz görün. Ana şonu yer ýüzündäki ähli eşretleriň arasynda adam üçin ýygyny ılganyňa degijek ýytybarly ýeki zadadyň bardygyny bilersiňiz. Ol altyndyr. Adamzadyň ähli kuwwady altynda jemlenendir. Men tiýagat etdim. Yer ýüzüniň ähli ýerine düzlükleriň hem daglyklaryň bardygyny gördüm. Düzlükler ýüregiňe düşýär, daglar ýada diýär. Bu söz bilen aýdanynda nirde ýaşaýanyň ähmiýeti ýok. Ahlaklara gedek gelenle bolsa adam hemme ýerde bir meňdeş.
Hemme yerde gariplerle baylar arasında göreş gidiyor. Hemme yerde ödem ol göreş kutulgusuz. Sebebi başkalarına sana zor salmagından, sen özünün iyili zor salanın bu. Hemme yerde bitkinli adamlar dehmet çekkerler. Arıklar orada horlanıyorlar. Ledet almak hemme yerde şöber dağıtlardı. Olan hemme yerde adamın gücün den derecede yeğsiyeler. Ehil lezzetlerden dine bir teselli, şöhrat paralık artık maştaklanıyor. Şöhrat paralık. Bir hem işe bizim menimizdir. Eýsem şöhrat paralygy näme kanagatlandyrıp bilir? Altın. Altynyň akymlary. Bizim öz eljiremelerimizi durmuşa geçirmegimiz üçin wagt gerek. Maddi mümkinçilikler ýa-da tagallara gerek. Yer näme diýersiň? Altynda bu zatlaryň barynyň tohumy bar. Ol hakykat ýüzünde hemme zady berýär. Diňe akmaklar ýa-da kedelli adamlar bir näçe su utmak tamasy bilen udok gizerini kartyň başynda geçirmekden öz bagytyny tap bererler. Diňe samsyklar iň bir adaty işler hakdy. Haýhylar bir dinanyň diwanyna ýeki özüniň ýatşakdygy ýa-da özüne ýakymly birini ýatşakdygy, onu haýhy zadyň artykdygy, ganyň ýa-da limfleriň, joşgunlygyň ýa-da asyllygyň artykdygy hakda oýlanyp wagtyny ýitirip birer. Diňe anko adamlar wakalary dolandyrmak üçin siýasatyň prinsiplerini berkrar etmek bilen meşgulanyp, öz ýakyn adamyna peýda edýändirini ödüp biler. Sebebi o wakalary hiç wagt öňünden görüp biljek gumanyň ýok. Aksiýonlar hakda ýaňramak, olaň ýeter degişmelerini gaýtalamak. Diňe bir azyjyk giýinrek ýerde diýmeseň, gözüniň içine sarlan haýwan ýaly bolup, her gün günüňi gezelenişde geçirmek, başga birler üçin bedenmek, başga birler üçin toý tomaşa gurmak. Arasda tohumdan bolan atyň ýa-da goňşularyňdan tutuş 3 gün ýoň satyn almaklyk miýetler eden täze moduda kalýaskaň barlygy üçin ýögünmek diňe pankeliler üçin ýakym bolup biler. Ene siziň Paryjlileňiň tutuş durmuşyndan ibaret. Olaň tutuş durmuşy şu bir näçe ötede sygyp dur. Dogry gerek. Ýöne siz adamyň ýaşaýyşynda onuň özüniň galyp bilmejek berentligini seredip görüň. Bagyt nämedi? Munun öz ýa-gabyň durmuşymy gemirip gutorýança güýçli tolgunmadyr. Ýa-da bir kimsiz ýenini getirilen İngiliz mehanizmyna ýöwürýän bir tadargyn hasardylar. Bu bagytdan ýokardy asylly bileti geliji diýip at berilýände. Tebigatyň hadiselerini täzeden gaýtalamak göre onuň sırlaryna aralaşmak we belli bir netijelere galanmak amtalşy durýar. Ene size sungut hem bolum. Huzur hem rahatlyk diýen zatlaň iki sözlük beýany. Dogrymy? Ene şeýdip siziň häzirki jemgyýetiňizdäki bähwitleriň saknaşygy bilen iň soňky derejesinde seni galan ähli insan haruşlary men öňümden geçip dur. Men göre olary gözden geçirýän, özüm bolsam rahat ýaşap ýörün. Siziň ilmi bileti geljiliginiz, öz uğruna başa baş tögeşdiýen ýaly bir zat bolup, onu adam bermedi ama ýeňilişete de bar bolýar. Men bolsa onu adam zat herekete getirýän düýp sebäpleri aralaşmak güle salşyrýan. Gepin ýetgidi. Men özüm ýadatmadan dünýäye ýergedýän. Dünýä bolsa men üstümden tägerçejigem hökümdarlyk satyp bilen ok. Ene siz dinläp görüň diýip ol bir azyk dam boturundan aýtdy. Men size şu gün gözümiň öňünde bolup geçen iki tane wakany görüň bereýin. Ondan siz men nämeden teselli tapýanmy düşünürsiňiz? Ol ýerinden turdy. Gapynyň kildini agaç sokdy. Penjiräň öňüne bardy. Köne hali perdeýän syýrdy. Şonda perdeýäniň halkalary metal germege degip jygylady. Ondan o ýene kürsüge geçip oturdy. Ine şu gün ýerden diýip olaýtdy. Men bergi darlama iki tane weksel görkezmeli boldum. Galanlaryny men dünýäde operasiýalaryň boýunça hasaplaşyp geçiremde işe girdipdim. Oňam peýdasy bar. Sebebi men hasap geçiremde tölew summasynyň algymy almagy edilýän çykdyjylar aýyrýan. Bu paýtun üçin 40 su goýýan. Ýöne men paýtun tutmak barada pikirim edemmi? Hasap prosentinden düşýän haýhydyr bir 6 frank üçin men tutuş Paryjy hasanaklap çykýanlygym geň dälmi? Bir men ahyry hiç kime garaşly adam
Bu bari yoğu 7 frank salgyt töleýär. 1000 franklyk birinji vekseli diýsen görmegi sypaý ýaş ýigit hasap aldyrypdy. Oň jileti ýyllarok film geçenni. Onuň lorniyeti de bardy. Tilbürisi de, İngiliz pedagogu da, ýene şoňa meňdeşdatlary bardy. Ol vekseli bolsa, maňa bir aýal, Paryjyň iň gözel aýallarynyň biri, haýyr bir baý pameşçiň onuň sözüne de grafyň aýaly beripdi. Näme üçin onuň merhemetli grafinýasy ýuridik taýdan güýçsü, ýöne praktik taýdan dogry ýetirli veksele bol çekenligi diýär. Ýogsa binalaçylygyny aýallar, ýokary gatlakdan bolan dinanlar veksellerine protest bildirilen halatda, maşgala dawatynyň ýüze çykarynan ýöler ýar gorkýar ahyry. Olar bergilerini pul bilen töläp bilmeseler, ýöz duruklary bilen hasaplaşmaga da taýýar ahyry. Men bir vekseliň sırrının gymmatyny biletim geldi. Bir ýerde näme gidenip ýatyr? Tamsyklykmy? Galagoplukmy? Söýgümi ýa-da ejirmi? Fanny Malvo diýen biri tarapyndan gol çekilen şo summudaky ikinji vekseli kenep matasynyň söwdäsini diýen söwdegar tozmokluğun şın kandidat hasap alyrdy. Ýekezi adamda entek bankda tähelçizi krediti bar bolsa-da, men dukanjygyma gelmez. Onuň men otogumdan hat stoluma şenli bolan ilkinji ýerdimi çykganda ýagdaý düşünýändiginden, bankierler hemmetinden netijesi kardy gözleýändiginden hem yetip gelýän helakçylygynyň habar berýär. Men öýdüýümde ýydandan algydarlaryň tutuş bir türlü kowlap gelýän ýaraty suwunlary görýän. Grafinya Galdier köçedinni, Fanny Malvoy bolsa, Manmater köçedinni ýaşaýardy. Şu gün ertir öýden çykyp uğranymda, men näme şadatlar çak edip görendigimi bilsediňiz. Eger baýarlaryň töläre pul bolmasa, olar elbetde meni mehriban atalaryndan mülakatly kabul ederler. 1000 frank dirarly grafini nähili hukuklar çykarar. Nähili komediýa görkezler. Mülakatlyk bilen ýylgyrar. Adyna veksel ýazylan şo ýigit bilen mülakatlyk edişýäli ýakymlyzy tesbiren marlap şükürler. Hatta maňa ýalbarmarym bolsa ýalbarar. Men bolsam goja maňa soğuk nazaryn aýlady. Men bolsam doňgora daşdyrnyp olaýtdy. Men baran ýerime jeda bolup barýan. Antabyň ýiginizi bolup barýan. Ýöne men şaklamalamy goýolýan. Barýan. Grafinya hini Turanok diplomatkar aýal mälim edi. Onu hasan görmek bolarka, 12-den bärdähe bolmaz. Näme grafini yaranokmy? Ýok agaty. O ballan 2 sagat 3'te dolanyp geldi. Men familiýam Gopsek. Gopsek gelip gitdiýip aýdyň, men günortan ýene de gelerim. Şeýle diýdinde. Men baskançak bile çykalga tarap aşağı düşüp başladım. Mermer baskançaklaryň üstüne düşelen haliniň güdünni hapa köwüşümiň ýydan galyp barýan. Men baý adamlaryň hallaryny hapa köwüşüm bilen hapalamagy halaýan. Öýdümi, bolgusy göwün ýetijlikden näle? Bir alaşlaryň ýetip penjerini duýdurmak üçin jeýle diýen. Manmatyr köçedine gelişikli öýe barýan. Dergödäniň çagşap giden gapyjygyny açýan. Hogulan adarym düşýär. İçine gün düşmeyen tüy şungur guyun vardı. Dergöde ban ayalyň tünüzü garanky. On penjeresiniň aýnatam hapeken. Edil doğanyň çyr-çyrşak baglan, ýagdyňyp giden ýeňi ýaly, oň üstüne de duruşy bilen jaýryk-jaýrykdy. Mademoiselle Fanny Malvo şu ýerde ýaşaýarmy? Şu ýerde ýaşaýar, ýöne häzir ol öýde ýok. Ýöne veksel meselesi bilen gelen bolsaňyz, o siz üçin pul goýup gitdi. Ben soňrak gelerini jogap berdim. Pulun dergöde ban dinanyna goýulyp gidilenini gowzat. Ýöne maňa bergidar dinanyň özüniň kimdigini görmek gazykly. Menim göwnüme bir ýeterje kelpez dinan ýar bolup durdy. Ondan men ertir halkyny bulwarda geçirdim. Magazinlaryň penjerelerine gravyuralar synetdim. Sürgün ortanlar meni ýem grafinanyň ýatyş otogynyň gapdaryna ýerleşýän mehman otogyna gelip ýördüm. Hanym ýapýaňyz oýanyp jan kakdy diýip hyzmatkar dinan mälim etdi. Sizi ol häzir kabul eder öýdemok. Men garaşaýaryn edimde kürsüge geçip oturdum. Gapyň tuturasylýady, hyzmatkar dinan ylgap geldi. Geçiberin agaty. Hyzmatkar aýalyň süýzi lawdyndan men hojaýyn aýalyň bergesen töläre dadynyň ýokdugyny düşündüm. Onuň deregine men näme hili gözel dinanyň görünmegini bilsediňiz.
Gıssa garda ol ýödüň ýalaňaç eginine diňe kaşemir ýagryny atmak geçipdir. Ýödem oňa şeýle ýeterlik gura dolanypdyr görýün. Şo ýapyn zanyň aşagyny onuň sırdam syraty tutuş dorky bilen bildirip durdy. Onuň eginine diňe appak ýuş bilen bezerlen piýen ýuwary bady. Demek, ýuka geyimleri ýumaga ussat kirýän aýala ýylla adından 2000 frank harç edilýän bolmaly. Onuň kelleri aly ýüpek ýaglyk bilen ýel ugruna daňylyp goýberlipdir. O ýaglygyň aslyndan bolsa, gara saçlary şogmuk bolup çykyp durdy. Onuň ýörgün terpilen düşegi ýygyrt-ýygyrt bolup durdy. Bulun buzorluklar onuň arkaýyny uklap bilmeýänini habar berýärdi. Meniň bergi darymyň ýatyş otagyna şuwun ýigirden juda bolmanyna bir näçe minut çyk bolup görmek üçin hudojnik gat köp pul tölerdi. Krawatyň ýanynaky tutuýunyň ýygyrtlary humar edici oğusun bilen dem alýady. Gögümtül ýelek symylganyň üstündäki ýygırdatan prastin bir duru fonda özüniň haşamly teçekleri bilen has appak bolup görünýän mınçyka-mınçykan ýaslyk aňa gyzyndyryjy täsir edýän zadyly formularyň nätakyk möhrüni henidem saklap durýardy. Gamma dagaçdan ýasalan krawat saklap durun, birinçi ýolbortlaryň ýanyna düşelen aý dersiniň üstünde bağlan ýa-da o halla gaýdyp gelen aýalyň taşlaşdyryp goýberen appaksy köwüşleriniň atlasy ýalpylap görünýärdi. Oturuzyň arkasyna atylan buýy bürşük köýnüň ýeňleri hara diýip sarlanyp durdy. Aňarty görünip duran ýukojuk soraplar kürsüýüniň aýagyna çoluşyp durdy. Olary seher ýellegdigi uçup gitjekdi. Ak ýüpek sargylar diwanjyň üstüne süýnüp ýatyrdy. Buhariň üstüne şala gerilen ýelpewazyň gelpiligi ýuwşun atyp görünýärdi. Hamoluň şekerleri ýapylman goýulypdyr. Güller, gowherler, ellikler, semenler, guşoklar hem beýleki bal bedegler tutuş otoň içinde salam saçyp ýatyrdy. Näherler bar, ýeti atyrlaryň ýeti bur kurup durdy. Hem zatda bir tertip gödöllük, bir de menlik hem bulumuzurluk wady. Ödem bu aýaly ýady, onuň söýgürsine hop bolup awaran gidaýçylyk, bir bedemen zatlaryň barynyň aňyrtyna girdenip ýatan ýerinden başyny galdyryp, o ödüniň ýeti diýişlerini görkezip durýardy. Grafiniýanyň ýady uýdy, geçen şowgunyň alamatlarynyň dolup durun ýatyş otogynyň tutuş durkuna bap gelip durdy. Hem berde salam saçyatan boýunjak zatlar meni dözmeçilik duýgusyny öğretdi. Düýnün bu zatlaryň hemmeti onuň geýim gezimidi. Kimdir biri o zatlara ank bolup galandyr. Ödem o zatlaryň hemmeti antap ýegenji bilen zäherlenen söýgüniň şekiline, alzyraňy durmuşyň bedemendiň we göçkünni bady howalygyň obruny siňip gidipdir. Olaň hemmeti gollan tapap barýan lezzeti tutmak üçin edilýän ägir tagaladyň habar berýärdi. Bir ýaş aýalyň ýanaklaryna çykyp duran gyzyl ýuwşunlar onuň teniniň näzikliginden habar berýärdi. Ýöne onuň ýüzi gölün ýerlenen ýaly bolup durdy. Onuň gözüniň aşagyna gara tegmirler adatdakysyndan açyk bildirip durýardy. Ýöne her niçikde bola tebiýi guzur, onuň çeşme kimin gaýnap durdy. Bir mesrep durmuşyň ähli alamatlarda onuň gözelligini bolup bilmeýärdi. Onuň gözleri lowurda durdy. O diýsen gözelli. Ol Leonardo da Vinci'niň galamynyň astyndan çykan gözel ýerde adalaryň birini. Men bir wagtlar gadim ustatlaryň kartiyalaryny alyp satmak bilen meşgullanýardym ahyry. Ýatda diýdi. Onuň durmuşyň hem guzuryň ýeri bur kurup durdy. Onuň figiratynda da ýüz keşbinde de ýekeci de göýdük gözgyn zat ýokdy. Ol gurrunçy söýgä anam döretmeli. Ýöne onuň öz söýgüden güýçli görünýärdi. Bir söýdür aýdanynda baýalmaňa gat ýarady. Köp wagtdan bäri meniň ýüregim şeýle gürşüllä urmandy. Bu bolsa ýa meniň öz algymy allygymdy. Öz ýaşlyk günlerimi ýatladýan duýgularmy täzen duýmak üçin meniň özüm 1000 frank bererdim. Agaty diýip, o maňa oturmagy teklip edip aýtdy. Siz tölegiň möhletini bir neme aňryk süýşürip merhemet edip bilmedimikäňiz? Ertir günortany çenine grafiniýa diýip, men oňa görkeden vekselimi jüýüme salyp oturjyma aýtdym. Şo möhleti çenini siziň vekseliňizde protest bildirme hakym ýok. Ýarymda bolsa men oňa şeýle diýýärdim. Bir elpe-şelpeligiň bary üçin töle. Öz derejeň üçin töle. Öz bagtyň üçin töle. Öz peýdalanýan ähli üýtgüçük artykmaçlyklaryň üçin töle.
Baylar ödemleklerini gorap saklamak üçün tribunallary, sudýalary gilatinany oýla tapdyrlar. Kebelegiň ölüm oduny ödün uruşýaly. Tamsyklaryň öldüri şol gilatina amtylyşyp ýatyrlar. Ýönetici düşün, ýüpek düşönüp, ýüpek örtünüp ýatýan adamlar şu nähirler başga bir zatlar amma. Antap ejri bar. Ýylgyrym öyle gizlenýän diş şakyrdatmasy bar. Dişlerini siziň ýüregiňizde sanjyp duran arslan agynyň howatyry bar. Veksel proses bildirmek ne edip sizi şeýle edip biljek diýip o maňa tinkerini tikip gyýyrdy. Siz meni şeýle az hormatlaýaňyzmy? Eger karoluň hut özü maňa bergidar bolup grafini, onuň wagtyna tölemedik bolsa, men onu beýleki istenlik bergidarlaryndan tiýrak suwda bererdim. Şo minutda kimdir biri gapyny salajak akdy. Men öýde ýok diýip grafini hökümli gyýyrdy. Anastazi bimen, maňa siziň bilen gurulmaşmak gerek. Soňra azyk gadardanım diýip olaýan bir neme ýumşagrak ähňle jogap berdi. Ýöneň jogaby asla mülakatly däldi. Bine hili oýun boldy. Siz kimdir bir bilen gürleşip oturýarsyňyz diýip şo tes jogap berdi. Otaga erki adam girdi. On grafyň özlügine şek ýokdy. Grafini maňa tarap nazar aýlady. Onuň diýmek şolýan adyny düşündim. O meniň gyrnagymy öwürlüpdi. Ýagşy ýigit samsyklyk edilip, men vekselre protest bildirmek wagtlarym bolupdy. 1763-nji ýylda men Pandişehirde bir aýaly rekim etdim. Onuň näme öýdýäňiz? O meniň mazarjy işimi gördü. Ýönemeň onu näme üçin ynam etdim diýsene. Size näme gerek agaz diýip graf menden sorady. Şu ýerde men birden onuň aýalynyň tutuş durky bilen çalaja galpylýanyny gördüm. Onuň appak atlas ýaly boyunyň düwürtüjüklerden dolanyny, aýdylyş ýaly öýerdiň ennamyna dönüni gördüm. Men ortam içimden gülüp oturdum. Ýöne ýüzümde görün ýekezi damarymam gymyldaýan näler. Bir maňa wagt tap berýänden biri diýip grafini aýtdy. Graf aňarny öwürlüp durdy. Men ortam jüýümdäki epleniňe wekseliň bir burşuny çykaryp görkezdim. Bir ekim işareti gören ýaş aýal men ýanyma geldi, maňa gowhur dotdy. Alyň diýip olaýtdy. Ýöne batymrak gidin. Men brilliantyň deregine wekseli berdim-de başygyp çykyp gitdim. Men sakymy görä, gowhuryň bahasy taşlanynda 1200 frank bolmaly. Grafyň howlusyny men her hili hyzmatkarlyk gördüm. Lakeyler sotko bilen öz livrey franklaryny arasalaýadylar. Ädiklerini ýalpyllaýança süpürýädiler. Atbakarları bedemen ekipajlary ýuwýadylar. Tanymal jenaplary meniň ýanyma koýan zatlar näşler eken. Olar sypaýlyk bilen milyon manatlap uğurlamaga, watan tatmagy mejbur edýän zatlar görnämer eken. Piýada gelip, lakşalan ädiklerini hapalamaly üçin goppanza barýan jenap. Oňa öýkünjek bolup sytraşýanlaryň hemmesi başlary bilen hapa çümmäge taýyn. Gedir şo wagtlar derwede giň açyldy. We kabriolete minip Grafiniýanyň mennäki wekselini hasaby alýan şo zala ýaşyt gelip girdi. Agazy diýip, ol kabrioletten böküp düşen wagty men aýtdym. Alha 200 frank, baş üstüne. Şuna grafiniýa gowşuruň. Oňa maňa beren girewini bir neme saklajakdymy we bir hepdirap onuň meniň ygtyýaryny boljakdygyny aýdym. Zala ýigit 200 frank aldy. Oň dodoklaryny işi towanyň ýylgyrymy peýda boldy. O ýylgyryş, töläp durýar. Öýle ýok, tüýs bolup durdy ýa-da. Öýdüm, men oň ýüzüne grafiniýaň tutuş geljegini okudum. Bimene taşly görmegi ýigdiň doň ýürek, birekim kartbadyň öýdüm todur, olaýalym tozdurar. Onuň ärinim tozdurar. Çağalara ýetişek mirasy zantaýyn urup, olaryň tozdurar. Başga talonlarda hem artilleriýa bateriýasynyň düşman goşunlarynyň derbidagyny ýedişinden has ýeri ezberrak derbidagynyk töredir. Soňra men Manmatyr köçedini Mademoiselle Fanny'nin ýanyna urudum. Men darajyk dik basgan çaklarlaryň 6-njy etaga çykdym. Meni iki otogdan ibaret saýjagada goýberdiler. O ýerde hemme zat araslaryndan logurdap durdy. Edil täze 6 manatlyk ýal ýalpylap durdy. Birinji otogyň mebeline ýekejede todan derrem ýokdy. O joýundan Mademoiselle Fanny meni şo ýerde kabul etdi. O
Bu yönü köýje yönü Parisli dinandan nepitli bilen geýen ýaşazyk dinanny, onuň şekillice kellesi, terzi ýüzüge mulaýym görnüşi bardy. Nepitlik bilen daralan hurmaý taşlary iki tany ýylmanak ýarym halka bolup dökülip, onuň şekkelerini ýapyp durdy. We bu onuň edil nur ýaly pek maýwüzlerini nähirdir bir iňse many berýärdi. Bunu şöyledi, pencerelerdäki perdelerden geçip, onuň tutuşdaýda keşbini yumşak öwüşün bilen nurlandyrýardy. Onuň daş töweregini biçilen matanyň bölekleri üýüşmek bolup ýatyrdy. We men onuň näme bilen eklenýäniňi düşündim. Ol elbetde geyim tikijidi. Bilenan ýalňyzlyk perdi ýalyp görünýärdi. Men oňa weksel uzatdymdy. Ýerden gelendigimi, ýöne onu tapmanymy aýtdym. Pullar derwede ban aýarly dahyr diýip olaýtdy. Men eşitmedik kişi boldum. Görnüşine göre siz öýden gaty ýyr çykýan boldy. Bu mana men bir ýere gaty ýyr çykýan ýöne bilýäňizmi? Uzak giýjäni, ýeşe dümtünip geçiriňden soň suga düşünmäge gidesin gelýär. Men oňa has ünsürtyn etdim. We ilkinji garaýşyndan oň kimligine göz ýetirdim. Meniň öňümde näçäçlik dirarly birini ýazman diýmek şekmäge mejbur bolan dinanyň duranyny şeksizdi. Bir pek ýürekli fermeriň gyýdy bolarly. Onuň ýüzünde daýhan gyýlary mahsus bolan oňjak menekler henidem görnüp durdy. Onuň nähilleri bir azaýyplygyň, tüýs asyldadylygyň ýeti gelýärdi. Men mehriban ýere uruhy peklik dünýäsine düşünýär boldum. We men dem almamym ýeňilleşen ýaly boldy. Görgüli sady zagyz. Bu nämedir bir zada ynanýan boldy. Onuň bolgusyjy agaç kırwadynyň baş uzuny iki tany boks şahazy bilen bedelen haş durdy. Men tatdan ýumşapdym. Men onuň nähilleri bir düşegüntli iş tatyn almagyna kömek bermek üçin oňa bar ýok 12% kar pul teklip etmäge taýyndym. Ýok diýip derewge dakyrmaýlandym. Görýäňmi? Onuň ýaşda ogany ulany bar. O meni weksele görçekmäge mejbur eder. We bu görgülüjigi soňan soýan ýaly soýar. Şonuň bilen men ýödümi rehimdarlyk göçkünliginiň gaça durmagy ünnäp ýydymy gaýtdym. Sebäbi edilýän ýagşylyk edýän adama hiç şeýle ýetmedi. Onuň ýagşylyk edýän adam üçin helakçylyk bolan pursatlaryny men köp görüpdim. Siz men otoguma gelip gireňizde men Fanny Malvonyň pikirini edip oturdum. Ondan gowy aýal maşgala enesi çykardy. Iň berke siz bu gyzyň pek ýalňyz durmuşyny eýýäm weksele görçekmäge başlan. We haýdy men her hili gawahatlyklaryň düýbüne sümp gitjek biografiýanyň durmuşy bilen deňişdirip görüň. Ol pikire batyp bir minutlukdymdy. Şo wagtdan men oňa syn etdim. Hany aýdyň diýip o birden teslendi. Eýsem meniň güýmünjem berbetmi? Eýsem insan ýüreginiň iň gizliň gatlaryna nazar aýlamak gyzykly dälmi? Eýsem kezekiniň durmuşyna aralaşmak, onu hiç şiir bedegisiz, tutuş ýalaňaçlygyny görmek gyzykly dälmi? Diňe nähili kartinalara görmek diýsene. Bir ýerde allazy başlarym bar. Tükürüksiz hasratam bar. Bir ýerde söýgü hırwuşlarym bar. Adamyny sena derýasyna gark bolmagy mejbur edýän gizaýçylygym bar. Ýaşygyň lezzeti ymtylşy. Aşafota tarap alyp barýan helakçylykly baskançaklarym bar. Tutgoýly gülkü de bar, elpe-şelpe toýlarym bar. Bugün bir tragediýany görýärsiň. Kimdir bir pek ýürekli diýmetke şadam, maşgala atasy öz şagalaryny eklep bilmeýäniň sebäpli öz-özüni helak edipdir. Ertesi bir komediýa tomaşa edýärsiň. Bir bekar ýigit senin öňünde dimanşyň bergidarlarynyň onu ağırlayışı baradaky klassik sahnanyň häzirki zaman variantyny oýnamaga jan edýär. Siz elbetde geçen asyryň täze ýüze çykarylan asylzada takwalarynyň ýögütli gepe-çeperligi hakda okan bolsaňyz gerek. Men ki halatda wagt sarp edip olar diňlemäge gidýärdim. Olar käbir zatlar babatda meniň garaýşlaryma täsir etmek başardypdy. Ýöne men özüm alyp barşyma görün, ýöňüm birini aýdyşýar, hiç wagt täsir etmändiler. Siz bir zady bilip goýuň. Siz ähli haýhaýly ünlüwçileriňiz, hemme mire bolaryňyz, wironolaryňyz we başgalaryňyz men her günni görýän aratyrlarym bilen deňeşdirýäňdi. Gözgün sakowçy adamlardyr.
Miraba Anere de Gabriel 1749-91 ýyllar 18-nji asyryň ahyryna Fransuz burjuwa rewolýusiýasynyň işgär liberal dwaryanlaryň we ýeri burjuwaziýanyň bekbitlerini uğrapdyr. Verno Per Verturnioy 1753-1793 ýyllar 18-nji asyryň ahyryna Fransuz burjuwa rewolýusiýasynyň işgäri Girondist konventiň çileni 1793 ýylda jalalandyryp öldürilýär, öz döwrüniň görnekli aratyra adaplanıpdyr. Gaýdyr bir magşuk bolan gyýy. Tozmokluň bu sowasyna duran goza tögdüger. Oğlunyň 70-ni gerilemäge zaýan edýän ene. Bir dögüm şöreksiz galan hudojnik, gadaba usran, onuň üstüne pulsuzlyk ýararly, özüniň uzak wagtlyk tagallalarynyň miýgüsinden 50 won mährim emelläler. Bu adamlaryň bary kätemeni öz sözlerinin güýjüne hayran galýarlar. Barıp ýatan aksiýonlaryň bardy. Özüm olaň hemmetemdiňe meň üçin goýun görkezýärler. Ýöne meni ağlamak göli, olar hiç wagt başartmaýar. Adamlaryň ýüregine näkin okap durun. Meniň gizliň galyp biljek zat ýok. Ýerine bir halta altyny bar adamyň ýedenine däýerlik biljek adam mami? Menne adamyň insabyny satyn almagy. Gudratly ministerleri olan kanselyariýa gullukçylaryny başlap, tä oýnaş aýarlaryny çenni, ülpetleriň üstüren, aşyk kimin oýnamagy ýeterlik baýryk wa. Munyň özü häkimet dälmi? Men eger istesem, iň gözel aýarlary ýele salyp, we iň mülayim näderleri satyn alyp bilerin. Eýsem şuň özü lezzet dälmi? Eýsem häkimlik bilen lezzetsiziň täze jemgyçilik guruluşynyň düýüp ödenini dizmeýärmi? Men ýaly adamlar Parijde bolsa oğun sanydyr. Biz sizin ykbaryňyzyň ümidince hiç kime görünmeýän hükümdarlardyr. Durmuş pul tarapyndan herekete getirilýän maşinlerle eýsem nämemiş? Ýadyňyzda saklaň. Herekete harj edilýän terişde onuň netijesi bilen utlaşýandyr. Ruh bilen beden duýgularyň arasynda, ruh bilen materiýanyň arasynda hiç wagt çäk goýmak mümkin däldir. Altyn tutuş ýadyr ki jemgyýetiň ruhy manysy ine şundan ibaratdyr. Men gömeň özüm bilen umum bekbitler arkaly baglanşykly bolan ülpetlerim hepdäniň belli urgunlaryny täze köprüýüniň goýunynaky Femide kafetinde duşýar. Biz o ýerde gurrun edýäs. Bir-birimize mali sırlanmadyşýar. Ýekede de uly emlak biri ağlaw salyp bilmez. Bir ähli meşhur maşgalaryň sırlaryny beretdir. Bizde öz boluşly gara kitap bar. Biz şu kitabı döwlet kredit hakdaky, banklar hakdaky, söwda hakdaky maglumatlar ýazýar. Bir janyň ruhanlar hökmünde biz şeýlaýsam mukaddes inkvizasiýanyň tribunalyny döredýär. Baý adamlaryň daşynan göräýmäge iň bir bolgusuzy edim gylymny çenni analizleýär we hemişe eden şakyma dogry çykýar. Bizim birimiz sudyalar seridatyna gödäwçilik edýär. Başga birimiz mali seridatyna, üçüncümiz ýokary derejeli çinovniklary, dördüncümiz söwdägerler gödäwçilik edýär. Gyzyl ýaly ýaşlar, aksiýonlar hem hudojnikler, ýokary atlakdan bolan adamlar, oýunbazlar. Paris jemagynyň iň özüne çekiji bölegi men gödäwçiligim aslynda durýar. Ondan bilen her birimiz öz goňşularynyň gizlän sırlary barada gurrun edip bilýär. Ağlawa düşen kırguşlar. Deginatına degilen şöhret paralyk ýangrap bolýar. 70'ler tamanyň puza çykmagy. Ar polisiýanyň iň gowy agentleri. Edil meniň ýaly. Meniň hemdemlerim hemme zatdan lede tarap hediretdiler. Hemme zatdan gerikkäp boldular. We indi häkimiýet bilen puluň özüni ele salmak üçin diňe häkimiýet bilen pul gowurýarlar. Ene şu ýerde diýip olerini salgap aýtdy. Şu ýalaňaç diwarly sowuk otawdy. Başga ýerlik ýerde sähel kaktyrylyp aýdylan bolguzy bir zat üçin gahardan ýaňa ýarlaýmaga taýyn. Şerebeli ýekizeti üçin duýaly çagyrmaga taýyn. Iň gany gyzgyn oýnaş ýigit ellerini sadyklyk bilen döşüne goýup edil, Hudaýa secdeden ýaly maňa secde diýär. Iň bir ulum tüýdügerim, iň bir bady howa gözeldiň anam, iň buýsonçy harby adam hem ýangynny ýigrinç ýa-da hasret bilen göz ýaş döküp maňa secde diýär. Atlar geljekki nesilleriň aňyna ýaşajak meşhur hudojniklerden ýazyjylarym dile gelip gelýärler. Ine men şu ýerimde bolsa diýip, ol barmagyny maňraýyna basyp sözüň üstüne goşdy.
Tutuş Paris'in mirasyny hem gabagat bekbitlerini ölçäp durun teredi var. Yeri silinni neden görýäňiz diýip ol yedir kümüşden guýulan ýaly renk üsgün ýüzüni maňa tarap ýugurup aýtdy. Sizi özüniň hereketsizligi bilen ýygy-ýygydan hayran galyrýan şu soğuk maskanyň aňyrsyny, joşkun lezzet almaklyk gillenip ýatan duýdýaňyz ýa-da ýok. Men öz otogymy biýsak aljaryňy halla gaýryp geldim. Bir gurap galan guzujuk birden men gözümiň öňünde altynyň hükmürwanlygynyň alamaty bolan fanatik şekilde uğurlu duruverdi. Şu minutda durmuş şu adamlar menne ilkinç gorku döretdi. Be dogurdanım hemme zat pula baglymyka diýip men oýlandym. Uzak wagtlap uklap bilmeýändigim ýadyma düşýär. Men gözüme daş döwrümde ýütgeşik bolup ýatan altyn görnýärdi. Gözel grafiniýa hem meni biýsak özüne çekdi. Utanjam bolsa bir zada bugün almagym gerek. O saada pek güňni däme çekmek hem hiç kimiň üntini çekmän ýaşamak üçin dören Fanny Malvo'nun obrazynyň öňünde tutduruverdi. Ýöne ertesi alsarmak arzuwlar bilen ukudan oýanan pursatymda hoç şol halatyň özünden mülayim gyýyl obrazy men öňümde özüniň bütün azaýyplygy peýda bollugy innimendiňe Fanny hakda pikir edýärdim. Siz şerbetli su içmek isteýäňiz okmy diýip hanım Granlier Derville'in sözünü bölüp sorady. Helal edinip içerdim diýip o jogap berdi. Bilýäňiz men bu akan özümize nähili baglanyşynyň bardygyny bilemok diýip hanım Granlier zaňzagazy zyňyrdyp aýtdy. Ýyllarym ursunyp Derville özüniň söýgüli jümlesini ulmak bilen batlaýtdy. Men häzir Mademoiselle Camilla'nyň gözü ukudan aşyr ýalydyryň. Goýol öz bagtynyň edil ýapýanyzy gopsek ata bagly bolanyny bilip goýsun. Ýöne goza 89 ýaşyna ýetip, golüde aradan çykan üçin Jenap de Resto batym tükenükli emläge eýil etmäge girişer. Munyň näme hili bolup, we näme üçin şeýle bolanyny düşündirmek gerek. Fanny Malvo gerek gelende bolsa, siz onu gowtanaýasyňyz. O meniň aýalym. Dostum, diýip Vicantesse de Granlier bir zady belledi. Siz özüňizi mahsus dogruçuluk bilen muny 20 şaýadyň ýanyna boyun alyp oturýarsyňyz. Wa men bu arada bütün dünýäniň ýüzüne gyýgyryp aýtmaga taýyn diýip hadym mälim etdi. Ine şerbetli su için men mehriban Dervilim. Siz hiç wagt hiç derejä ýetip bilmersiňiz. Ýöne oň deregine iň bagtyar hem iň gowy adam bolup galarsyňyz. Men kelebiň özüni ýitirjek bolaýypdyryn diýip Vicantessanyň süýjülük bilen erkirip oturundygyny birden ukusundan açylyp seslendi. Diýmekçi, geldiýär köçedinde bir grafin ýangda bolupsyňyz da, siz o ýerde näme işetdiňiz? Galanziýaly goja bilen şo gedekki gurrunymdan bir näçe gün geçenden soň men dissertasiýa goradym diýip Derville öz gurrundy dowam etdi. Hukuk lisensiýatynyň derejesini aldım. Soňra hukukşunas hadymdyr kollegiýasyna kabul edildim. Husyat gopsyýagyň maňa bolan nam bisak artdy. O hatda ýöňüň dürli bisak töwük görşürükli pararlaklary barada maslahat sorap, maňa ýüzüm tutýardy. Ol şo pararlaklary tahqiq maglumatlar toplanandan soň batyr gaýryk bilen girişerdi. Ýogsa iň bir ýakyn tanadan garşy dünýälerem şeýlice baş guşmak ederdi. Hiç adamyň täsir edip bilmejek. Bu adam meniň maslahatlarym nähilleri hormat bilen dinleýändigine geň galaýmaly. Dogry, şo maslahatlar hemişe onuň peýdasyna bolýardy. Ýöne hadymlaryň kantorasyny 3 ýyl işlänimden soň men o ýerde baş klerkiň wezipesini aldım we degre köçünden göçüp gitdim. Ewe meniň başlygym indi maňa aýda 50 frank aýlyk bermeň daşyndan stolun zaýym beripdi. Bu meniň üçin iň bagtlygy bolupdy. Men hoşlaşmak üçin garry süýtüriň ýanyna giremdi. O maňa ýekeze de dostlukly aýtmady. Hiç şeýle gynanjam bildirmedi. Öz ýanyna gelip durmaga da çagyrmady. Ýöne diňe maňa tarap özüniň şo haýran galaýmaly. Adatdan naşar nazaryny ýugurup oňdy. Şo nazar göreninde o hemme zady öňünden görýän diýip pikir etmek mümkin. Ýöne aradan bir hepde geçenden soň ozanyň özü men ýanyma geldi. Bir ýeriniň mellek ýerini almak hakdaky bulaşyk işi getirdi. We şondan soň öňkü ýaly meniň muzsuz maslahatlarymdan
hamana ol maslahatlar üçün pul töleyen ýaly şeýlekin arkaýynlyk bile peýdalanıp başlady. İkinji 1818-nji 1819-njy ýylda gyşda barıp ýatan arak korkem zalay adam bolan meniň başlygym kösenişli ýagdaýa düşüp kantoradan satmagy mejbur boldy. Şo wagtlar hadymlyk üçin tölenýän patent häzirki ýaly ummaty bolmady. Ol edarasy üçin az bahat bolamady. 150.000 frank baha ketdi. Eger bu kantoran satyn almak üçin şeýle summany ýeter iş bitirýän we akylly başly hadym aransaň, ol şondan gelýän girdijiniň hasabyna kemsiz ýaşap, prosent töläp hem 10 ýylyň içinde bergiden çykyp biljekdi. Ýöne men zübimde gara köpügmem ýokdy. Tebe men kakam ogunyk vilayet burjuwazy. Men öz maşgylamyzdaky 7-nji adamdym. Bu dünýädäki ähli kapitalistlerden ýakyn taýanandyň gopsekdi. Ýönetim gödegini getirip görüň. Şöhrat barazlyk. Arzuwy we nähirler öşüwdüji ummy şöhreti menne oňa tutmak bardy hösçet pikirler öretdi. Ene onsoň bir gün awşam men haýaljak ädimläp degire köçenin tarapy uğradym. Men özüme gowy tanyş bolan bir-ekim öýüň gapysyny kakanymda ýüregim gürtüllä burýady. Bir wagtlar hoýut kojadan eşden dağıtlarymyň bary men ýadyma düşdi. Ýöne men o wagtlar onuň tüneginiň botagodynyň ätleýän adamlary nähili ejirli howtalanyň allym merdime salýanlygyny hakydama getirip bilmeýän ekenim. Häzir bolsa men olaň sürçügini çykaran ýodazy bilen gidip barýan. Bu edil şolar ýa dile geçecek. Ýok, bu bolmaz diýip men ýüregime dudum. Pek gün adam hemişe we hemme ýerde öz mertebesini saklamalydyr. Pul sebäpli, ýödün kemsitmeliler. Oňa men hem edil özü ýaly işe gaýymdygymy görkezerdim. Men bir ýerdäki zaýyndan göçüp gidemdi. Gopsek ata goňşularynyň diýenmek üçin meniň otogumym kiren alypdy. We öz otogynyň gawsadyna kiçik demir gözenekli penjerejik açma goýurdy. O diňe şo penjerejikden teredip men ýüdüm görenden soň meni içeri goýberdi. Ýeri siziň başlygyňyz kantoradan satýarmy diýip ol jyňylyk sesi bilen sorady. Sen näden bilýärsiň? O bu arada menden başga hiç kime aýdana ahyry. Gozanyň dodoklary iki tarafa ýadyldy. Onuň agzynyň iki çetine penjere tutusynyň kyýary ýygytlar emele geldi. Ýöne onuň sessiz gülküzi sowuk nazary ile goşulyp gitdi. Sizi öz öýümde görmek bagtym ýetser eden üçin diňe şoňa minnetdar bolmalydyr. Men dünýäni unudan ýary bolup oturýardym. Maňa gulak asan gopsek ata diýip men ahyry bu gozanyň özümden aýyrmaýan ýalpylap duran aýdyň gözleriniň sowukluş nazary gaty şekindirdi. Bar güýjümi jemlep parahat gürlemäge çarşyp aýtdym. Ol aýdy beriň diýen manada ümetdi. Men siziň kalbyňyzy gozgamagyň gaty kıyyndygyny bilýän. Şonuň üçin ähli umydymy diňe size bagly bolan pukara klerkin ýagdaýyny suratlandyryp görkezmäge zan edip o godan söýdler harçsazak bolup durjak däl. Sebäbi oň bütün dünýäniň ýüzünde hem öz geljegine beperwaýlyk bilen garamaýan ýeke adamym tap biljek gumany ýok. Ýöne zan köýür adamlar hakda gürrüň goýarýan. İş ýeňilik bilen söýdülýär. Bolsa iş dökmelerden hem her hili mulakat tıramaktan peýda ýok. İşiň ýagdaýyna şuň ýaly. Kantora men başlygyma her ýylda 20.000 girdeji berýär. Ýöne ol öz elimde bolsa 40.000 girdeji beririm garip şak edýän. Men bir zady duýýan. Ene şu ýerde bir zatlar bar diýip men barmagym bilen maňlaýyma dürtüp aýtdym. Ondan siz maňa kantorany satyn almak üçin zerur bolan 150.000 kardy bermäge razy bolsaňyz, men 10 ýylda sizi bilen üzleşip bilerdim. Akylly sözler diýip gopsek aýtdy da meni el gatyşmak bilen hyraglady. Meniň bir işlere baş goşup başlan wagtymdan bäri bir adamam hiç wagt men ýanyma gelmeginiň maksadyny şunuň ýaly aýdyň beýan edip bilmänni. Ýöne nähili kepillendirme berip bilersiňiz diýip ol men nazar bilen sallarlap görüp aýtdy. We hut şu ýeriň özünde hem özüne jogap berdi. Hiç şeýli. Siz näçe ýaşyňyz? Ýene 10 günden 25 ýaşymda bolýar. Başga ýagdaýda men şertname bagyryş bilmezdim. Dogry. O meniň şahadatnamam aldy. Ýaganyny ürpüjekli doğanına has mekam dolanyp, onu boýdunmaşa ünsür okap çykdy. Ýeri onu ne diýäňiz? Gaty bolýar. Şunuňyzmy? Onda hemme zady basym düzetmek gerek.
Bolmasa aramda düşörler. Gymmadrak berjeklerini tapılar. Ertir bilen maňa dogulu şagadatnamaňyzyň gösürlen nusgasyny getirip berin. Ondan biz siziň işiňiz hakda görleşeriz. Men oýlanyp görüň. Ertir bilen saga 8-de men eýem gojanyň ýanynadım. O men şagadatnamamy elimden aldy. Äýnegin dakyny üskürünjüredi. Tüýkürünni özüniň gara ýagarnygy ürpünjekli dogyny hadykşam dolandy. Şagadatnamanyň gösürlen nusgasynyň hemme ýazgysyny ilkinji sözünden başlap eň soňky sözüne çenni ünsüren okap çykdy. Onu eline galgatdy. Men ýüzüme seretdi. Ýene üskürünjüredi. Stoluň üstüne oýkonjurady o şeýlediydi. Bolýardy. Gelin söwdäleşeriň. Men galpylla düşdüm. Men kardy berenim üçin göterimni dörlü meşgulerde alýanyp olaytdy. 50%, 100, 200, hatta 500% alýan wagtlymym bar. Men renkim agyryp gitdi. Ýöne sizden tanyş bolamyz soň men diňe 12,5% alaryn. O birden damdy. Ýok beýle del. Men sizden ýylda 13% alaryn. Size bolýarmy? Bolýar diýip jogap berdim. Görüň. Eger köp bolsa goranyň grosy. O käte degişip maňa grosy diýip at berýärdi. Grosy gogo 1583-1645 ýyllar. Galan ýyl ýuriskem reaksiýon döwleti işgäri. Burjuwa kanunşünaslar tarapyndan halkara hukugynyň atada diýilip ýylan edilen adam bolmaly. Men sizden 13% soraýan. Men kesdim. Sallalap görüň, siziň şunça tölemäge güýjüňiz ýetişekmi? Adam ýüzüniň uğruna boyun egip oturup berse men halamaýan. Ýene de bir gezek soraýan, bu köp däl gerek. Ýok diýip o jogap berdi. Men üzleşerin. Ýöne işe agram salmak gerek bolar. Görlemini diýip gopsek ýeter garaýşy bilen meni gözüniň gyýty bilen syýynlap aýtdy. Diýmek müşteriler üzleşekler de. Ýokra goýa görüň diýip men gatyslendim. Özüm üzleşerin. Men adamlara talanymdan öz elimi çapmagy bilenmi gowy Ýene görüşýän şäk diýip gopsek aýtdy. Ganarary men kefitli narh boýunça aljak. Käbir işler üçin kefitli narh bolup bilmez. Misal üçin berginiň töleg möhletini uzartmak babatdy. Söýgüli alaşyklary babatdy. Bir ýerde işiň möhümligine bagylykda 2-3 ming frankdan hatda 6 ming frankdan hem almak bolar. Oň sözüne ýene de gepleşikler üçinem, gezmeli bolanyny üçinem, akıtlan düzülmek üçinem, gösürlýän her ýer nusgalar üçinem, suutda sözlenen söz üçinem almak bolar. Diňe şeýli işler tapmak başarmak gerek. Men iş bilýän hem düşünjeli emeller hökmünde ýerlere seýi tutmak maslahat bererin. Siziň üstüňize müşterileri iýerip durun. Ondan olar siziň üstüňize şeýle bir suut şikaýetlerini çekip başlarlar görün. Siziň kärdeş aklawçylygyňyz görüplikden ýa ýarlara gelerler. Meniň kärdeşlerim Verbrust, Palma, Jigonnada hem mellek yerlerini almak baradaky işler alyp barmagy size tapşyrarlar. Şeýle işler bolsa olarda näçe diýen bar. Diýmek sizde iki tarap bilen müşteri bolar. Bire siziň başlygyňyzdan miras galan müşteriler, beýlekleri bolsa men tap bererin. Ýoksa da sizden 15% alsam bolmandyrjak däl. Men size 150 ming berýän ahyry. YouTube Mirasym kanaly. Ýaşy goý şeýle bolsun. Ýöne şondan köp därlip, men munyň aňyrbaş şäkdigini, munyň şonun artyga men rady bolmajakdygymy görkezmek maksady bilen kesgitli aýtdym. Gopsek ýumşady. Ol görnüşine göre meniň rady bolarlykly. Kantor üçin siziň başlygyňyza puly özüm tölärin diýip olaýtdy. Baş üstüne. Özüňiz islen kepiyinlamaňyzy üçin edin. Siz bolsaňyz şundan soň maňa her haýsy 10 ming franklyk 15 tane weksel berersiňiz. Diňe bu goşa şertnamany registrasiýa etmek gerek. We ýok diýip gopsek men sözüm öldü. Gaharlygy ýördi. Näme üçin men siziň maňa ynanyşyňyzdan artyk ynanmalymyşym? Men tedim çykarmadym. Pasientlerden başgady. Entek men diýirkem, men işlerim mutuna alyp barmaly bolarsyňyz diýip, olyny parahat ähäňre sözüň üstüne goşdy. Bolýarmy? Rady. Ýöne men öz her işlerimiň hasabyna hiç şeýle çykda jetmen. Dogry diýip gopsek aýtdy.
ýugsady diýip ol öz ýüzüşün adaty bolmadyk mülakatlyk bilen sözüniň üstüne goşdy. Siz maňa ýanyňda barmaga ýydyn berermisiňiz? Hem işe görünme şahat bolaryn. Ýöne bilýäňizmi, erteri ýer bilen bir size de maňa da amatly däl. Siziň öz işleňiz bar, meňem öz işlem. Akşamlaryna gelin. Ýok, bir de ýene gelýän zat dälip, oşuny bilen garşykdy. Size jemagatyň arasynda bolmak, müşteriler bilen duşmak gerekdir. Meňem tanışlym bar. Biz akşamlarymyzy kafede geçirýäs. Tanışlar we şeýle mükadip pikir etdim de şeýle diýdim. Bilýäňizmi näme? Biz günorta naharynyň başyna duşýarys. Azap bolýar diýip gopsek oňlady. Bir ýyldan soň sagat 5'ti. Şeýle şertleşip goýulyň. Men hepde 2 gedek sar şenme günleri bararyn. Biz dostlar ýaly iyi şakda gurrun ederiz. Bo, käwagtlar men keyfim gat kök bolýandyr. Siz meni käkiligiň ganaçyklary hem bir bulgur şampan şeraby hedetlerdiňiz. Ondan bir gümür ýamar edýärdi. Men görüp eşden gyzykly wakalarynyň sany-sajagy ýokdur. Ol hakda inni gurrun bermegem mümkin. Ondan siz köp sady görünürsiňiz. Adamlara aýratyrym, aýarlar gowtanarsyňyz. Bolýar. Käkilik hem şampan şeraby. Ahmal bolmaň, gaty elpe-şelpelik edibermäň. Ýogsa meniň ynamdan gaçarsyňyz. Göze ýylygyş jaý gurjak bolup kelýäňizde getiräýmän. Aşpel kemper tutunyň. Eger hyzmatkäriniz şo bolsun, men siziň ýanyňda bararyn. Saglyk ýagdaýyňyzy bilerin. Men size ummaty kapital berýän ahyry. Elbetde, men siziň işden gelen nähili gidýänini bilmegim gerek. Bolýa taýgoryň. Akşam ara başlygyňyzy alyp gelin. Men bilet geljigimi aýyp görmediňiz. Bir zada sorma urusy dediň diýip. O meni bosogaçyny uğradyň wagty men gozaýy döndüm. Men dogry şakda şagadatnamamyň göçürilen nusgasy size näme gerek boldy? Jany Ester van Gopsek 2 günde ýygyrdy. O mekirlik bilen ýylgyryp jogap berdi. Bir ýaşlyň samsaklygyny. Bir zada bilip goýun. Jenap hadim emirler, özüm birden sizi ýumsaklar edäýmediler ýaly, putuzy ýadyňyza saklaň. Eger adamyň ýaşy 30-dan bärde bolsa, onun pek göňüllüligi we zehini belli derejede berin kardyňyzy ödäp biler. 30 ýaşdan geçen soň, ýem hiç kime bil baglamak bolmaz. Şeýle diýdi, o meňe ýyndan gapyny ýapdy. Şondan 3 ay geçenden soň men emirler boldum. Şondan soň orada basym hanym maňa siziň gozgulmaýan emläňiziň gaýtarylyp berilmegi baradaky işi utmak müýesser boldy. Bir sünnük maňa epetli meşgullyk getirdi. Men Gopsege ägir köp mukdarda prosent tölemeli bolanym bolsam, ýem 5 ýylyň içinde men oň bilen doly düşdüm. Men tüýüt ýürekden söýen gyýdym, fanny malwa öýlendim. Biziň tälimimiziň meňdeşligi, rahmet çekip ýaşamagymyz we üstünlük gazanmagymyz biziň biri-birinde bolan duýgumyzy hasam puturundurdy. Onuň daýlarynyň biri, baý bolan fermer aradan çykdy. Ol miras boýunça 70.000 frank aldy. Menin Gopsek bilen üzdüşmegime kömek berdi. Şo wagtdan bäri men durmuşym bir tigli bagtýarlykda we orwaşlykda geçip dur. Men özüm hakda munyň artyk gurrun etjek däl. Bagtyar adam munyň öz çekip sydardan agyr tukat tema. Men gurrun berýän wakamyň gahrmanlarynyň durmuşyna duranyp gelelim. Kantoran satyny alanymdan bir ýyl geçenden soň bir gedek men öz islegimiň tersine diýýäli sallaklaň üýşmelegine gabat geldim. Men tanışlarymyň biri başga bir ýaşy zalaýa ýokargatlykdan bolan goşy ýigidi jedelle utdurup gülörtanlyk nahar berýärdi. Azaýyp dendi Jenab Detraýyň şöhraty şo wagtlar salonlarda ýaň berýärdi. O häzirim ýaň berýär diýip Graf de Bory emellaryň sözüniň arasyny bölüp aýtdy. Onuň frak giyinişi ýaly frak giyip bilýän ýokdur. Onuň köp ýaby goşulan paýtugyny sürüşi ýaly hiç kim türp bilýän näler. Maksimum kart oýnaýyşyny bir görsedim, onuň işini geçişini bir görseňdiň, şeýlerin ýepet usullugy dünýäni gezseňem görüp bilmersiň. O ýuguruk atlardan hem başgarýa, modul işli ýapalardan hem başgarýa, kartinalardan hem aýallar onu görende huşlar başyndan geçişýär. Ol ýylla 100.000 sowurýa, ýöne oň ýekeze mülküniň arryklanyny ýa-da kärnetiniň adaranyny işlemdik. Biziň zamanamyzyň siýasatçy Ritsarnyň sözü, o biziň paýtagtymyzyň salonlaryny,
bu duvarlarına, bulvarlarına siyahı dediye. Ol amfibiyalı bir zat. Sebäbi onun durkununu näçe erkinlik alamatı var. Hawa, Graf Maxim de Tray, ingen kişi ol hemme zada yarayan, bu iki zada da yaramayan adam. Ol hem gorky hem ýigrenç törediýän adam. Hemme zada bilýän hem bütünlüğü nadan adam. Ol asıl iş edip hem cinayet edip biljek adam. O bir görseňe namart, bir görseňem tüz asıl zadalygyň özi. Gany bulaşşundan hapisalga beter bulaşan bir eter. Ol gaýgysyny etjek. Emma ansap ýerini çekjek. Adam däl. O pikire göre duyga köp park koýan adam. Daşyny göreýme ol haruşlyk hem gany gylgyn. Kaly bolsa edilip bu ýal sowu adam. Sürgünde ýaşaýanlar bilen iň ýokary gatlaryň adamlarynyň arasyny birleşdirse azaýyp halka. Maxim de Tray'ın akly gaty köp. Şeýle adamlardan Käte Mirabeau, Piet Richelieu, köplenjem graflar de Horn, Fouquier-Tinville Verankan ýaly adamlar çykaýyş bolýar. Piet Kish William 1759-1806 ýyllar Angliýanyň premier ministri. 18-nji asr Fransuz rewolýusiýasynyň barlyşykly düşmany. Gersog Richelieu Armand Emmanuel 1766-1822 ýyllar restaurasiýa döwrüniň Fransuz ministri. Henri Antoine 1720-nji ýylda şarka tutulup jezalanyp öldürilen ganyhor. Fouquier-Tinville Antoine Cantin 1746-1795 ýyllar rewolýusiýanyň düşmanlaryna garşy göreşen rewolýusiýon tribunalynyň jemgeççilik garlawçyly. Monarxiýa aristokratiýa tarapyndan oňa bolan ýigrençi powestiň personajy Graf de Bornuň replikasyndan hem görnüp dur. Graf de Born onuň adyny jinayetçileriň ady bilen bir hatar daglaýar. Piet de we Richelieu hakda bolsa hormat bilen gürleýär. Canier Pierre 1779-1883 ýyllar. Ýödüň graf ýokmyny görkeden avanturist. Owurlaryň üýşmeligiň başynda durupdyr. Ene on soň diýip Derville Vicantessanyň dogonyny ün süren diňlerinden soň gürrüňe başlady. Men bu adam barada men müşterilerimiň biri betwagt goza Dariodon köp zatlar eşdipdim. Ondan jemagytyň içinde oň bilen duşşanymda, oň bilen tanışmaklygyň howplulyk hormatyndan zaýan edip gasa durýardym. Ýöne men tanışym tutanýarlyk bilen meni öz toýuna çagyrdy. Men onuň boyun toglap bilmedim. Eger barmasam, özüni honun bert gadaplyýa diýer çekindim. Size hanım, sallaklaň hay-hayly çakyrygynyň nämedigini gözüne getirmek kıyınlar. Elpe-şelpelik üýtgüçük näden ygmatlar edil, şöhrat paralykdan ýaňa bir günlük sahy bolup görünjek bolýan bu süýdüň kyýaly hemme zat leýs bolup ýatanlar. Giýersiň görün, teredip gözüň aýryp bilmersiň. Üstüne adyny ygmatdan doly stoluň gelişigine haýran galarsyň. Kümüşdür, krustally urdap durundur. Nagaşda taşak, appak gariyal bolup ýalpylap durundur. Bir söz bir aýdanynda durmuş, gül bolup aslanlar. Ýaş ýigitlere syýyn kylyp oturmalylar. Ýylgyryşyp ýoşa gürleşip oturundylar. Başlaryna nikah täze giýdirilen öýlenýän ýigitleri meňdeşdirler. Töwrekdäki hemme adam bir şerikli tämizlik bilen ýuşuny atýandyr. Aradan 2 saat geçenden soň bolsa, stoluň üstüne aqdatlar diýer bu dağın edilenler. Edil gargynçylykly döwüş bolan söwüş meýdany ýalylar. Döwülen bulgurlaryň jäzimleri çäş bolup ýatandyr. Mınçyklanan el sürtgüçler tergidir. Gaplardaky ýarym ýarty ile naharlar teredende ýüregiň bulunur. Gyýkylyp gülküý degişme towaslary, garşylyklaryň epigrammalaryň hem haýaty degişmeleriň owada asmany götürilýändir. Ýüller gök dalakdyr. Gözler manihy lowurdaýandyr. Bir haýalyk bilen iç döküşýändirler. Edil dowlukdaky ýaly gyýkylyp kopýandyr. Bir çüýşe döwýändir, başga biri aýdyma dowlu diýändir. Üçüncü duwasyny duýala çagyrýandyr. Başga birleriniň bolsa uzaklaşýanyna ýa-da uruşýanyny düşünjek manyň ýokdur. Howa ýürek bulanyjy ankap durunur. Ýüzdür ýyz koşulyp portadan durur ýalylar. Ödem şeýle bir orlaşýandyrlar görü. Edil ýüzläp ses birden gyýgyrýan ýalylar. Näme ýany, näme şeýany, näme gepleýän hiç kim bilýän däller. Biri ýüzüni tutup dım oturunlar. Başga birleri eňeňe daklan ýaly diýilman ýangraýandyr. Başga bir bolsa edil däli ýaly bolup, şol bir söz gaýtarýandyr.
ediljan ýaly bir tydyrgyn waňlap durandyr. Başga birleri bu başta baratlygy erketsek bolup çanyýandyr. Eň akly ýerindäkileri azynslyk etmäge gitmek teklip edýändir. Edil şu wagtlar bir ýerde akly ýerine adam gelip girse, ol hut dowdugyň içine düşendirini öýtse gerek. Ine şunun ýaly wagşyana garmy gürmedik hem jenap detray men anamma girmäge synyny. Meniň entek käbir zatlar aklym ýetýärdi bu hüş berdim. Onuň dereni ol lülter hoşýal görünýärdi. Ýöne ol hakykatda dogry aklynady. We diňe öýdi işleri bardy oýlanýardy. Men munyň nähili beýle bolýany bilemok. Ýöne o meni zadylap taşlaýdy. Şeýdem akşam saat 9-da Degrin onuň mehmanhanasyna çykanmazda men ony ertir gopsegiň ýanyna iltmäge wada berdim. Bir gepeçeper detray zadyly ýeterlik bilen meni öýsede soluşturup taşlamagy başardy. Oturuverdi. Öýdem olay diýen sözleriň arasyna hemişe bir şak ýerini tapyp namys, asyldadylyk, grafiniýa, abreyli diýen peklik, betbagtlyk, hali perişanlyk we şoňa meňdeş sözleri soňşurşdurýardy. Ertesi okudan oýanandan soň men düýün nämeler aýdyşdyranlygymy ýatlamaga ýyrandym. Bu pikirimi gaty kynlyk bilen jemläp bildim. Men ahyry men müşterilerimiň biriniň gyýdynyň betbagtlygy uçuranlygyny, eger şuny ýer bilen faqat 12 äsenni 50.000 frank tapyp bilmese, onuň ýamanatly boljakdygyny, ýeriniň hurmatyndan emtiyüzünden mahrum boljakdygyny ýadyma saldım. Bir ýerde kartçyka boýunça bergilerim, karetasynyň şotlarym, nähirleri artykmaz harçlarym bulanmazordy. Meniň begles şüýşedeşim ol aýalyň ýeterlik derejede baýdygyny, o aýawlyk bilen ödemlägini ýetirilen zyany bir näçe ýylyň dowamyna ýerini salyp biljekdigini maňa anlatdy. Men diňe şu ýerde tanışymyň meni öz ýanyna şeýle sonýerlik bilen çagyranynyň sebäbini düşünüp barlym. Ýöne men bir meşhur dendi bilen lalaşyga gelmäge, gopsegiň özüm biçak meýillidir diýip kelläme de gelmeýändigini utanyş bilen boýun alýan. Men düşegimden turmagy ýetişmäkem jenap detray peýda boldy. Graf diýip men oň bilen adat hoş sözler aýdyşandan soň aýtdym. Men dogrusy özümiň sizi gopsegiň ýanyna iltmegimiň size näme üçin gerekdigini düşünmeýän. Sebäbi ol ähli süýtgörliň arasynda iň sypaýy hem iň ziýansyzy. Eger pulu bar bolsa, hat dogrusy eger siz oňa ýeterli kepilnam berip bilseňiz, o size pul berer. Jenap Derwil, siziň düýün maňa şeýle ýumuşy bitirip bermäge söz bereniniňe garamazdan, siziň o ýumuşy bitirmeňizi meniň sizden zorla talap etmek meýlim ýok diýip detray jogap berdi. Ýyllarym ursun. Nädip men bu adama öz sözüni durup bilmejekdigim hakda pikir etmäge esas berdim käm diýip meni hyýalyny deflendim. Men düýün size gopsek ata bilen ýönemi zat üçin tertleşmeýändigimi düşündirmek hormatyny munasyp bolupdym diýip Detroit nyltady. Tutuş Parisde ondan başga aýyň ahyryna entek balans jemlenmänkä. 1 minutyň içinde 100.000 tapyp biljek ýekeze pullar ýok ahyry. Ine ondan men sizden özümi oň bilen ýaraşdyrmaňyzy haýyş etdim. Ýöne bu arada artyk gürüň etmäliň. Ondan jenap detray maňa sypaýdan maskaralaýjy gülümsüreme bilen teretdi de gapatarap ýöneldi. Men sizi bilen gopsegiň ýanyna gideýin diýip men aýtdym. Degre köçüne gelenmizde dendi bütün daş töwerege şeýle geň dartgyny ünsürsiň tarly. Oň ünsü hem garaýş şeýle bir galawaply döwrin men hut haýranlar galdym. O birden agarýady, birden gyzarýady. Birden onuň güýünde sarymtyl ýuwuşkun peýda bolýardy. Diňe ol gopsegiň öýüniň girilgesini görenden soň onuň maňlaýyna derdamzat peýda boldy. Bir kabrioletden böküp düşenmezde buruşdan Degre köçüne tarap fiakr öwrüldi. Ýaşsaly ýigit özüniň gargyň kyýaly tynadary bilen karetanyň bir burşunyna oturan diýen sigiratyny boýdan maşak ýynlady. Hem onuň güýünde wagşyana şatlyk alamat peýda boldy. Ol duşunyň geçip baran oğlunjy sagyrdy. Oňa ýabylar tutup durmagy tapşyrdy. Bir baskançak bilen ýokary çykdyk we gozo diskantýoryň ýanyna girdik. Diskantýor vekselleriň hasabyny ýöredýän adam diýmek. Jenap Gopsek, ine men siziň ýanyňda özümiň iň ýakyn dostlaryň birini alyp geldim diýip men aýtdym.
Ondan milgunun metre huwat eredin diýip men ozanyň gulugyny pişirdym. Meniň haýjym münşe siz oňa öň sarpal ýagdaýyny gaýtaryp berersiňiz diýip tamaýa diýen. Adat prosenti bilen. Oňa kyn ýagdaýdan çykmagy golla berersiňiz, eger bitide amatly bolsa. Jenap de Tray tüy tuwara bükülüp baş egdi. Onuň sözüni dinlemäge taýynlanyp aşağı oturdy. Köşk nökörüniň nepis yaramsak boluşuna geçdi görün. Onun boluşu her kimi özüne gehir edip biljekdi. Ýöne meniň gopsegim Buhari'nin ýanyna kükürtüdi. Şol hemişe ihtiyar gymyrlaman hiç tady piňalman oturdy. Ol akşamyň ışıklary bilen ýagtyranlaryň fransuz komediýasynyň Filistilindäki Voltaire'in statuýasyny meňzeýärdi. Salamlaşmak ornuna ol hemişe özüniň kellesiniň yapyp duran sürçegi çykan papagyny salaja ýokary gallardy. Ve köne mermer ýaly far ýalaňyş kelläniň ýelpillap giden dolagy şol meňdeşligi ahyryna çenni ýetirdi. Menne pul özümiň hemişelik müşterilerim üçin bar diýip ol aýtdy. Demek siz meniň tuzmuk üçin başgalaň ýanyna gidenime gaty gaharlanypsyňyz da diýip graf ýylgyrjaklap seslendi. Tuzmuk üçin diýip gopsek ýaňsy bile gaýtarap sorady. Siz jüýsünde ituğla ýan adamyň tozor ýaly nämet bolsun diýmek söýleýäňizmi? Ýöne Parisde men ýaly köp kapitally adam tapsak bolup bir görüň diýip. Bu goppam ýigit gat seslendi ýerinden turup ýökçeden üstüne aýlandy. Onuň şuna barabar bu boluşy ýerine söýmeli gopsýagy tärsizigem gowsundyryp bilmedi. Men iň ülpet dostlarym kimler diýip Detroit dowam etdirdi. Hanym Erin Carroll Demarcy, Frank Kessini, Gendenesçileriň ikisi de Ajuda Pinto, bu söz bilen aýdanda Parisdäki iň ajaýyp ýaş adamlar. Men kart stolunyň başyna şahzadalaryň biriniň wesize gowy tanyş bolan ýylçynyň kemişilik partneri. Men Londondan, Karlsbaddan, Badenden, Baddan girdi zalyan. Gazanç kim ýok. Edim ne dogrymy? Dogry. Şeytanırmış. Siz maňa edil letde eski ýalgaraýaňyz. Ýokary jemaatda meni altyna deň edýärsiňiz. Men üçin iň kyn minutda bolsa, alýaňyz da syky berýäňiz. Ýöne teredim. Siziň özüňiz hem şeýle ýagdaýda düşürdiňiz. Ölüm sizem edil letde eski sykan ýal sykyp taşlar. Ahmallar. Eger pulu garawsy sowurýan adamlar bolmasa, siz ne ederdiňiz? Biz zan bilen ten ýar bir-birimiz üçin berur ahyry. Haksız. Yer eliňizi beriň, ýaraşaryň, gopsegaty. Eger deputatlaryň bary mümkin, dogry hem hak bolýan bolsa, merhemetlilik edin. Siz toruňy sowukluk bilen jogap berdi. Siz meniň ýanyma diňe Girard, Palma, Verbrust we Gigonny siziň wekselleriňizden ýaňa bu kurdoklaryna çenli doýgun bolansoňlar. Hatda ýöller üçin 50% ýan çekdilerim. Olary göreniň boýuny dakşak boluşup ýören soňlar gelýäňiz. Ýöne olar size wekselleriňiziň hakyky gymmatynyň diňe ýaryny berendirler. Diýmek siziň wekselleriňiziň ýöl gymmatynyň 25%-den bagasy ýok. Ýok. Sadyk benne. Bu boljaklar dälip gopsek dowam etdi. Bergisi 300 franka ýetýän, ansa bir köpüge de degmeýän adama hey gara köpük gardy bermek bolarmy? Baron Nusingenin bağlının 3-nji gününde siz kart oynap 10 minut durduňyz. Merhemetli hükümdar diýip, graf onu görülip estilmedik bir hayalyk bilen gözlerini geçirip jogap berdi. Meňe işlemeň size degişli ýeri ýok. Bergi berilýän üçin gözölür. Dogry. Meniň weksellerim hemişe tölenýändir. Mümkindir. Şeýle halatda. Mesele tutuşduğu bilen siziň üçin diňe bir zada ýerýär. Men özümiň kardaljak bolýan summama ýeterlik derejede girew goýup bilerimmi ýa bilmenmi? Dogry. Köçeden öýe ýetip gelýän ekipasyň şakardy eşdirdi. Ben häzir size bir zatlar getirip beren. Bu siz kimsiz kanagatlanardyňyz diýip pikir edýän etdi. Detroit otogdan ylgap çykyp gitdi. Zan oglum diýip gopsek ýerden böküp turup, we men elimi gyzyp seslendi. Eger on girew goýjak zady gymmat bahaly bolsa, sen men ömrüm halat edýäň. Men tassan ýürüpdim ahyry. Verbrust bilen Gigonny men bilen hene gitmegi ýüreklerini dupdurlar. Ýöne sen arkaňdan şu gün akşam men özüm olaň üstünden gülerin. Bu gozaň şatlygyna ne hildir bir gorkunç zat bardy. O meniň ýanymda birinji gedek keçerlik hakýady.
Ve bu da bara näse gytgazyk bolanam bolsa, ol hiç wagt meň ýadymdan çykmady. Gayrat edinde şu ýerrekde bolagöreň diýip gopsek sözüň üstüne goşdy. Ýanymda pistoletim hem bar. Öz mergenligime de anamam bar. Sebäbi men gapran bilenem ýüzbeýüz durupdum. Gämiň Pawlubosyny allym merdimli tutuluşyklarda hem ýa alaryn ýa ölerin diýip urşupdum. Şeýle de bolsa men bir paý haramzadadan elheder edýän. Ol ýazy stolunyň ýanyna bardy da kırzyda oturdy. Oň ýüzi ýene de renki ösgün hem paraga taly geldi. Şeýle diýip o maňa tarap ýugurlyp aýtdy. Siz häzir hökman şobur wagt gurrungyny edip beren odan ýananymyzy görersiňiz. Men koridordan aristokratik aýazyklaryň tyrkylygyny eşitýän. Dogurdanam ýaş Frant bir ýananyň golundan tutup içeri girdi. We men şo wagtda onuň goja Garyonyň gyýdlarynyň birdigini tanadym. Gopsegin gurrungyna görä bolsa onuň şo ýatyş otagyna girdim diýen grafin ýazsygyny bildim. O bolsa başda meni görmedi. Sebäbi men penjireň aýtymyna durdum we şo purtut aýna tarap ýögürlüpdim. Füýtoryň şygylyk hem garanky otagyna girenine grafin ýa Maksim de Traya tarap anamsyz nazarına aýlady. Ol şeýle bir enaýy döwelin oň ähli etmişlerine garamazdan oňa rehim minni. Oň ýüreginiň elifenç ýejerlerinden ýaňa ada şekkänli görünüp durdy. Onuň asyllarda keşipli ýüzüni emelsiz perdelenden ada biwörk edýärdi. Zala ýaşyt onuň şipagasy genisine görülüpdir. Bir kadamy ykbaly mundan 4 ýyl ozal. Birinji wekselinden öňünden ketgitlen gopsegin ýetwezligini men haýranlar galdym. Ehtimal bir perişte ýüzli Nägahan, oň ähli goşokluklaryndan, şöhrat paradygyndan, gabanjyňlygyndan, lezzete teşneliginden, bady howalyga maýyrlygyndan peýdalanyp, oňa hökümini ýöredýän boldy diýip men oýlandym. Hawa bu aýalyň gowulugam şeksiz, oň elindäki ýara bolupdyr diýip vikantessa deslendi. Olanyň wefadarlygynyň peýdalanýady. Bir aýallara mahsus bolan ýuky ýüregleriniň lezzet alýady. Onuň mehribanlygynyň deregini oňa ýamanlyk edýärdi. Jenaýat sirkli şahatlygy o görgüle iňňän gymmat satýardy. Men siziň öňüňizde boyun almalylaryny diýip Darwil hanym de Granliýanyň özüne diýen işaretlerini düşünmän aýtdy. Men bir betbagyt bennäniň adamlaryň gözüne özüniň benni edizi bolup görünýän, onuň ýüreginde näme bardygyny okap bilýän adamlar üçin bolsa, men ştenanyň ykbalyna aglymadym. Ýöne men onuň ýaş hemrasyna giň maňlaýly, gyzaryp duran ter dahany, malaýym ýylgyryşy appak sadap ýaly işleri hem perişte roý bardygyna garamazdan, tüýüz gan hor bolan ýigide ýigren süratyny edýärdim. Olaryň ikisi hem şo minutda öz sudiýasynyň öňünde durdular. O bolsa olara şeýle bir nazar bilen garaýady görün, megerem şeýle nazar bilen 16-njy asyrda Dominikanly goja monah Mukaddes inkvizasiýanyň şoň ýerde menlerine haýsydyr bir kysany mawryň gynalşyna tereden bolsa gerek. Agasy diýip grafini üzdün saplan tesbire gepläp başlady. Şu brillianty goýup ýöne soňra ony ýygyna satyn almak hukugyny özümde galyp, onuň dogry wagtyny almak bolarmy? Ol sanrazy gopseg uzatdy. Bolar hanym diýip men penjireň aýtymyndan çykyp gürüň oşuldum. Grafina salatynyp gülüm maňa tarap ýögürli. Meni tarap tiskinip gitdi. O maňa şeýle bir nazar aýlady görün. İslenlik dille o nazar sırma aşaýma gördiýän maňy aňlady. Bizde hukukşünaslarda şeýle şertleşige soňra ýygyna satyn almak hukugy bolan şertlerini satdy diýip at berilýär. Şeýle dilenni gozgun ýan ýa-da gozgunmaýan emlek belli bir möhlet bilen berilýär. Şo möhlet geçenden soň ol emlek satyn alan adama şertleşiren suwma berilenden soň ýöňkeýetine gaýtarylyp berilip bilinýär. Grafini ýeňillik bir demally. Maksim de Tray ýüzüni satdy. Şeýle dile tüýtor az bir rüýden gorly sebäbi brilliantyň bagasy durnuksuzdy. Gopsek tetini çykarman. Lupan allyda sannyjyň içinde ýakdatlar seyretmäge durdy. Men ýene 100 ýyl ýaşadymam. Bu boluş men ýadymdan çykmady. Oň renki 3 gün ýüzi gyzaryp başlady. Gözleri edil brilliantyň uýuşkun nüşýän ýaly adatdan ýokuryşyny bilen lowurdap ýandy. Ol ýerinden turdy. Penjirenin ýanyna bardy. Bu gymmat bahadatlar syn edip durşuna hamana olar ýuwdup goýbermek isleýän ýaly öýüniň diýişsiz agydyna gol öjek getirdi. O näme heridir bir-birilen baglanyşykly sözler samraşdyrdy.
sannyjakdan bir biledik çıkaryp, bir ulak halka çıkaryp, bir moňjuk çıkaryp, bir diadem çıkaryp, olaň suw ýaly araslargyny, almadlaryň öwüşüni we garanlaryny kefitlemek üçin eýretini beýretini öwürüşdirip görýärdi. Olaň bir kemi bar bolaýmasyn diýip gaýta-gaýta tynlaýardy. Ol gymmat baga daşlar sannyjakdan çıkaryp, ýene ýydan saldy. Ýene çıkaryp olaň ähli uçkunlar bilen logurdamak üçin ýene öwürüşdirip başlady. Ol häzir gozy däldi. Çağa has köp meňdäýärdi. Ýa-da has dogry olum çağa da hem gozady. Gowduny. Ah gowduny. Revolýusiýadan öň şeýle birliğantlygyň bagazy 300 miňdi. Suw ýaly dury. Hindistandan, Galkondadan ýa-da Visapurdan getirilenler şeksiz. Şeýden gymmatyn bilýärmi diýsene? Ýok, tutuş Parijde diňe gopsek olan bagan gezikleme başarýar. Imperiýa zamanynda şeýle şaýda gaýt etmek üçin 200 miňden köp talep ederdiler. Ondan göwnüşek gün hereket bilen söýüň üstüne goşdy. Häzir bolsa birliğantyň bagad aşak düşýär, gün-günden aşaklýar. Yaraşyk baglaşylaryndan soň Braziliýa bazarlary birliğantdan olurdy. Ýogsa olar sarymtyl suw reňkinde. Hindistanyň getirilýän birliğantlar ýalym däl. Onun soňra minni diýenanlaryň birliğanty diňe köşkde geçirilýän baallarda dakynýarlar. Siz hanym köşkde bolup görýäňizmi? Ol bu sözler gaharlaýdyp goýberdi-de. Söz bilen aýdyp bolmajak lezzet bilen birliğantlary biri-biriň ýygynyň synýyp başlady. Gowy, ýekece de şirki ýok diýip otamraýardy. Ine munna bir nokotçuk bar. Bir ýerde bolsa çatasanza ýeri bar. Ine bu görün azap, gatazap. Oňa şuwsy tutuşluğuna almadylaryň logurdaýan öwüşünle nurun durdy. Şo minut men ýadyma vilayet mihmanhanalarynyňky göýgümtül köne ýüzgürleýän aýnary ýadyma düşdi. Olaň ýüzi gamaşyk aýnasy ýagty şökrelerini düýbinden gaýtarýanlarlar. Olarda öýdüni görmäge hetdirip bilen batyrga ýadamlary bolsa, olar beýnisine gan iýinmekden ölüp barýan adamynyň keşbini görkezler. Ýerine diýäňiz diýip graf Gopsegiň egine kakyp sorady. Gozo şagazyk tisgenip gitdi. Ol özüniň söýgüli goýuna başlaryny aýryldy. Olar ýazy stolunyň üstüne goýdy. Kürsüge geçip oturdy. We ýene de şol sypaýçylykly ýöne mermer sütüni ýaly sowuk hem gaty süýt toruldy. Siz näçe kardalmak isleýäňiz? 100 miň, 3 ýyl diýip graf jogap berdi. Ýere bolýada diýip Gopsek radiolaşdy. Werfer raplyk bilen mäkem agaçdan ýasaran tannyjakdan özüniň gymmat baha baýlygyny, bagasyna ýetip bolmajak dürs terejigini aldy. Ol gadymy aprabanyň agramyny gözü bilen kesikläp, onuň nädip beýledip bilýändigini Hudaý bilsin. Birliğantlar çekdi. Bir işe diýen wagtyny onuň ýüzüne heşelle kakmak, ony bildirmezlige çalışmak alamaty bardy. Grafini oýy batyp duruşuna doňup garanyarly. Men onuň boluşuna begendim. Bilen birden özüniň nähili şuňgur usudan garasyna togulanyp baranyna göz ýetirnýär bolup görünýär. Diýmek, onuň ansaby entek tutuş gün bolmadyk bolar şemeli. Ehtimal onu halat etmek üçin täherçe tagalla etmek yeterlikdir. Duýgudaşlyk bilen eliňi uzatmak yeterlikdir. Ondan men tyýranyşyp gördüm. Bular siziň hut birliğantlygyňyzmy hanym diýip men soradym. Hawa agasy diýip o maňa ulumsylyk bilen nazar aýlap jogap berdi. Soňra ýygyna satyn almak hukugy bilen satmak hakda akdy ýazyň. Ýangra diýip Gopseg aýtdy. Westworgan arasyndan turup erilen maňa öz kürsüni görkezdi. Siz hanym ehtimal äärlisiňiz diýip men ikinji soraw berdim. Grafini hulkman başatdy. Men akyd dömek islämok diýip men batlyp dedim. Ony hem şünnip Gopseg sorady. Näme şünnip men geňirgendim. Bu gojan penjireň öňüne çekip salat et soraýtdym. Äärlaýal. Himmedat babatda äärne bagly bolýar. Siziň şertiňiz bir kanun hata ediler. Akyd el ýüzündeki siz özüňiziň hiç tatdan habarsyzlygyňyzy salgynyp bilmerdiňiz. Siz bir birliğantlary görkezmeli bolarsyňyz. Sebäbi akydda olan agramy bahasy we garaňy görkezler. Gopsek başatyp men sözümmi öldü. O iki tane jinayatkara tarap öldü. Ol hakaýdy, şertleri ýetgýe. Nagd pul bilen 80 miň berýän. Birliğantlar bolsa menne galýar diýdi. Ol basyk hem iňçejik ses bilen sözüniň üstüne goşdy. Gozgunmayan imläge şert baglaşylaryna eýetçilik hem wagtlardan gowy bolýar. Ýöne diýdi detray gürlemekçi boldy. Razy boluň ýa-da ýygyny alyň diýip Gopsek oň sözüni böldi. O sannyjagy grafiniýa tarap uzatdy. Men töwekküllik etmek islemeýärin. Egerde öz äriňiziň aýagyny ýykyrsaňyz, siz üçin has gowy bolar diýip men grafiniýanyň gulagyna çawuşjakdym.
Fütor meniň doğduğumun hereketini näme diýenme düşününi. O maňa sowuk nazarna aýlady. Ýaşçala ýigit agyr hyýal boldy. Grafiniýanyň ikirjiňden ýanyna ýaşar görünip durdy. Maksim de Tray oň ýanyna bardy. Ol biçak ýugoş guruldy. Men oň sözlerini eşitdim. Hoş gal, edi Anastazi. Bagtyar bol. Men bolsam, ertiriň özünde men äher aradardan diýnarym. Ağatı deyip grafiniýa gopsega tarap şalt ýögürüp gyýgyrdy. Men razy, men siziň şertleriniňi kabul edýän. Ene bu bolýa deyip gözet etlerini. Sizi boyun etmek gaty kıyın men gözelim. Ol 50 000 bank şekine gol çekdi de onun grafiniýa goşurdy. Muňa goşmasy edibim men galan töleg suwmasynyň asabyna. Iň bir jedelsiz, sizi şuň iň ýytwarly bolan 30 000 weksel berýän deyip ol Walterinka iňen meňde şylgyryş bilen aýtdy. Barbar bu summany altyndan yaparyn. Graf de Tray ýap-ýaňy gözüni maňa şeýle diýipdi. Men weksellerimi bagady hemişe tölenir diýip, gopsek grafyň gol çeken. Munyň ýöňsirasynda bolsa, gopsegiň ülpetleriniň bir tarapyndan protest bildirilen we ähtimal oňa arzanjak satylan wekseller grafiniýa uzadyp, sözüň üstüne goşdy. Maksim de Tray zanyanyny arlady. Şol arlyda garry haramdady diýen sözler açaçan ýanglanmy. Gopsek gaşynam gymylatmady. Arkaýynlyk bilen karton gapdan bir jüýt pistoliýa çykardy, sowukluk göre şeýlediydi. Maskaralyn tarapyň hukugyna göre ilkinji gedek atma hukugy menki bolmaly. Maksim diýip grafini ýugoşça ýygyrdy. Ütünç toraň. Siz jenap gopsek mümünni ütünç toram bolsaňyz. Agafi, men sizi maskaralmak niyetim ýok diýip graf samyrdy. Men munyň şeýledigini kimse bilýän diýip gopsek paragat jogap berdi. Siziň niýetiňiz ediňe wekseller boýunça pul tölemezlik gerýändir. Grafini ýerinden turdy. O başygyp gorkudan ýaňa bolsun gerek, ylgap çykyp gitdi. Graf de Tray hem oň ýygyna düşmäge mejbur boldy. Ýöne hoşlaşanyna şeýle diýdi. Eger siz bir zatlar bardy, agyňyzdan ýeke söýsep turaýsaňyz jenaplar. Ýa siziň ganyňyz döküler, ýa da menki. Amin diýip gopsek pistoletler gidilip oturuşyna jogap berdi. Öz ganyňy dökmek üçin hany bol. Ganyň bolmaly. Sen damarlarynda bolsa ganyň ýeregine neji saat akýa. Daşky gapy gürpüllep ýapalyp, iki ekipajam gidenden soň gopsek ýerine böküp turdy. Bu bökçökläp gyýgyrdy. Brilliantlar menne. Brilliantlar menki. Nähili azyp brilliantlar, zadyl brilliantlar. Ödem nähili ardanmyş diýsene. Jenaplar wer Bruce bilen jigonne. Siz goza gopsegi ultratmak istediňiz. Men öwredim sizi. Ultradan men hemme dağda artyp aldım. Siz mesiniz, men bile deň bolup biljek adamlar. Ýalpazyk suwda ýürýäňiz. Dominonyň başyna iki düň aralygyny men olara bu wakany görüň beren görün. Olaň mysalasyny hil samsyk bolup görnürkä. Bu wagşana şatlyk. Ýalruk daşlar geresine guran bu wagşyana adamyň gaharly dabarasy men ankartdy. Men doňup galdym, lal bolup durun. Ah, sen heniden bir ýerde midiňim? Men asyl bütünle ýadymdan çykaryp durun. Inni kimiz bilejek gün orta naharny edineriz. Sen kägidip naharlanarys. Men hojalyk işini ýöretmeýän ahyry. Bu naharhanalaryň hemmesi bolsa ýölläriniň padlivkalardyr, sowuslar bilen, çakyrlarla hut ajaryňa sebäp boljak. Olar hut saat goýun öňüne zäherläp taşlarlarmy kadýan? Ýöne men ýük geçimiň nähilini görüp bol, ýüzüniň goruna äwmedek bir parklygyna dolanyp geldi. Şibratları düşünüp bilmersiňiz diýip ol Buharinyň ýanyna geçip oturdy. O ýerde ojokda içi süýtli demir pite bardy. Men bile ertirlik edinmek meýliňiz barmy diýip o sözüň üstüne goşdy. Ine, ikimize de ýetjek. Ýok, sag bolyň diýip jogap berdim. Men ýerime ama günürsan ertirlik edinýän. Şo minutyň özünde koridorda kimindir biriniň gyssalmys ayak edişdirdi. Kimdir biri gopsyň gapsyny gazyň saklandy. Gazap bile onu kakyp başlady. Süýt tor botaga tarap ýöneldi we penjerejikden seredip gapyny açdy. 35 ýaşlaryndaky adam içeri girdi. Ol gapyny gazap bilen kakanyna garamazdan oňa ýansızlyk adam ýaly bolup görünen boldy. Gelen adam sadece geyni güllü. Ondaş görünüşi bolsa merhum Gersok Richelieu ýatly diýdi. Bu grafin ýan adamsydy. We ähtimal ki oňa abryly 3 millionlarda duş gelin bolsaňyz gerek. Şeýle kezitlemem üçin bagyşlan güli. Onda siziň ýetiraplangyň ýaşaýjylar bolan tüýüz ketde weripeli döwlet işgäriniň sypaty bar. Agady, men aýarym size gelip gitdimi diýip ol beýsak paragat ýagdaýyna dolanyp gelen gopsega aýtdy.
etdi. Mümkün. Siz näme sudur? Men aýdýanymy düşünmeýäňizmi? Sizin aýaryňyzyň kimdigini bilmek hormatyny meýesserde ellip ýetor jogap berdi. Şu nertirden bäri men öýüme gaty köp adam gelip gitdi. Erkeklerim geldi, aýarlarym, ýaş ýigitlerim meňzäp durun, gyýylarym geldi. Gyýylarym meňzäp durun, ýaş ýigitlerim geldi. Dogry maňa näme etmek kyn. Oýuny bir gapdyra taşlaň agaty. Men öz aýarymyň gurrun edýän. Ol hut ýap-ýaňyň gözünde sizin öýüňizde bolupdyr. Men o zinanyň sizin aýalyňyzdygyny nerden bileýin? Men sizin bilen duşmak lezzetini görmändirin. Ýalňyşýaňyz jenap Kopsek dip, Graf şuňur ýaňsyryny aýtdy. İkimiz bir gedek ertir ýerden men aýalymyň ýatyş otagyna duşupdyk. Siz weksel boýunça pul almaga gelipdiňiz. Ýöne şol weksel boýunça ol hiç şeýle pul almany. Şu summanyň oňa nähili gymmatlyklar bilen tölenendigini bilmeklik asla men işimde ellip Kopsek Grafy mekir nazaryna aýrap garşylyk görkezdi. Men onuň wekselini öz kärdeşlerimiň biri bilen hadaplaşyp geçirimde hata baldym. Gepin gerdişine görä, size bir zat aýdyp goýmagy ruhsat edin Graf diýip, Kopsek howlukman süýde kowa atyp oturşyna sözüň üstüne goşdy. Onda tolgunmagyň häzirçe düşünügde ýokdy. Bir zat aýdyp goýmagy ruhsat edin. Men pikir edişime görä, siziň men hut öz öýümde, men başyma takal okumagy hakyňyz ýokdur. Men agaty kämillik ýaşyna barıp geçen asyryň 61-nji ýylynda ýetipdim. Merhemetli haly ediret. Siz men aýarymdan oň öýüne degişli bolmadyk brilliantlary juda aşak bagadan satyn alypsyňyz. Olar mirasdan galan gymmat bagada atdylar. Men sizi öz işlemiň gizliň sırlary bilen tanyş etmek öz borjum diýip hasap etmeýän. Öňe şeýle bolsady, men size bir zat aýdyn. Eger grafini brilliantlar sizden soraşman alaýan bolanyny hem olary satyn alaýmazlar ýaly ähli zergärleri hat üstülen habardar edip goýmak gerek eken. Sizin aýaryňyz brilliantlary böleklerine satyp bilerdi. Agaty diýip Graf gyýyrdy. Siz men aýarymy tanaýaňyz ahyry. Dogry. Ägär aýal hökmüne ol ägärine boyun egmeli. Mümkindir. Onuň brilliantlary erketme haky ýok. Dogry. Ýer onda näme gerek agaty? Şeýle diýseňizle. Men sizin aýalyňyzy tanaýan, ol ägärine boyun bolmaly. Men sizin aýdanyňyzla razy. Ol başgalara da boyun bolmaly bolýar. Ýöne men sizin brilliantlaryňyzy göli bilemmek. Eger sizin aýalyňyz weksellere gol çekýän bolsa, onda belli zat ol sügde şertlerini baglaşyp, brilliantlar satyn alyp ýa-da olary satuw üçin komissiýa kabul edip biler. Bu bolýan zat. Hoş galyň agaty diýip, Graf gahardan ýaňa renkini agdaryp gyýyrdy. Sut bardyr. Dogry. Ene şu jenap satylan atlaryň şaýady bolmaly diýip Graf meni görkezip sözüň üstüne goşdy. Mümkindir. Graf kapa tarap ýöneldi. Ýeşiň çynla kaýlaşyp barýanyny görüp men ara düşmegi we garşydaşlary ýaraşdyrmak ýüregime dudum. Graf, siz mamla. Ýöne jenap Kopsegem günäkär däli aýtdym. Siz öz aýalyňyzy bir gapdaly goýup, ony suç jogapkärçiligine çekip bilmersiňiz. Bir prosesde orada ýek aýalyňyň öýü maskara bolmaz. Men emellar, we adam hökmünde. Ondan ýöne adam şekilli adam bolanyny üçin satuwyň men gözümiň galyna geçirilendigini tasdiklamagy özüm borçlu edýän. Ýöne bir feodalaşygy bir kanun feodalaşyk hökmünde hökmöklik size başardyr üýtmeýän. We hut özüňiziň brilliantlaryňyň satyrynlygyny subut etmek size ansat düşmedi. Adaletlilige sarpy goýulany siz mamly, ýöne kanunyň harplary boýunça siz askyny gelersiňiz. Jenap Kopsek pek ýürekli adam. Bu brilliantlar öz üçin öýrän amatly baha bilen satyn alanyny inkar edip durmaz. Ondan borjum golan sabam boýunça menim muňa şaýat geçerin. Ýöne siz bu arada iş bolsaňyz, onuň netijesi bisak şükür görünýär. Size Jenap Kopsek bilen alalaşyga gelmek maslahat berýän. O sutda öz pek ýürekliligini subut edip biljek ahyry. Siz bolsaňyz, barbyr oň tölen summasyny ýerine gaýtaryp bermeli bolarsyňyz. Eger grafiniýanyň alan pullaryny şo möhletden ýoň gaýtaryp bermäge ýagdaýyňyz bolmasa, siz öz brilliantlaryňyzy 7-8 ay hatda bir ýyl möhleti bilen geri goýulanyp hasap etmäge razylyk beriň. Belki de siz muň üçin ýeterlik kepilname berip, şunyň gözünde satyn alanyňyzy görerdiňiz. Tor bisak arkaýynçylyk bilen çöregini kofa batyryna oturdy. We bütünlüğü bir perwaýlyk bilen ertirgeden ýady. Ýöne alalaşyga gelmek diýen sözler eşdip, maňa berekella. Men beren tapaklarymdan ýeter peýdalanýasyň diýen manini aňladýan nazaryna aýlady. Men oňa manisyny onuň kimsiz düşünen nazaryma aýladym. Beş gaty şügül hem
Kapyta iş. Size hayır etmeden parahat ılalaşa gelmek gerek. Gopsek men suutta ýaly hakykaty aýtsaktym bilen soň, günäsini boyun almazak bolup ýapyşyp ýatyp biljek däldi. Graf maňa mulayym ýylgyryş bilen minnetdarlyk bildirdi. Şekeleşik gudaga çekdi. Mekirlik hem aşgözlük bilen Gopsek islendik diplomatik kongrese gatnaşylaryň bogadyna gumdykyp biljekdi. Ahir men şeýle akyp düzdüm. Şonda Graf Gopsekden şu suwumma kardalynan pullun düşýän prosentim goşmak bilen 85.000 frank alanlygyny akrar edýärdi. Gopsek bolsa bergeniň ähli suwumma sölenenden soň brilliantlar Grafa gaýtaryp bermegi öýüz boýuna borç edip balýady. Ne hili pul sowurmak diýip Graf akda gol çekip oturka gynanyş deflerini. Büdüýüpsiz uçudyň üstüne ne hili edip köpür atyp bolarka. Agaty, sizin sagaňyz köpmü diýip Gopsek synnaka ähňle sorady. Hamana goza süýtkor tejribeli biras ýaly. Ýüzüniň uğruna hut agyrly ýeriň üstüne basan Graf bir söýler tisginip gitdi. O hiç jogap bermedi. Şeýle diýip oň hasratly dymbasyna düşenen Gopsek samyrdy. Men sizin tarihiňiz ýatdan bilýän. Baýal bir zady goýty bolsaňyz, ony entegim söýýän ura semeriňiz düşünýän. O hatda meňem ýüregim gopturdy. Ähtimal siz öýdemläňiz galat etmek isleýänsiňiz. Özüňiziň bir ýa-da iki sagaňyz üçin ony aýap saklamak isleýänsiňiz. Size şeýle maslahat berýän. Ketde kişileň şagalaňyň girdabyna özüňiz oklaň. Ýer ýüzüne kar toýunan kişi boluň, pul sowuruň we Gopsegiň ýanyna tiýetiden gelip duruň. Ýokary gatlaryň arasynda maňa hötçe tebeşi, süýt tortalan sipat bererler. Men siz tozdurýan diýip gurrun ederler. Men o gurrunlaryň üstüne tüýkürýän. Maskaralanyň üçin degen adam muzduny gymmat tölemeli bolar. Siziň sadyk guluňyz pistoletden bir kemse atyp bilýär. Weş pagany unutmak oşarýar. Demek şemelimdir. Ondan size yeni de bir zady maslahat berýän. Eger başarsaňyz, anamdar bir dost tapynyňda, galyp söwda şertnamasy bilen özüňiziň ähli emläňizi oň adyna geçiriň. Muňa sizde ýuristlerden näme diýilýändir? Fideikommis diýip aýdylýan bolsa gerek diýip o maňa tarap öýürlüp sorady. Graf durky bilen öz aladarly gümradi we gitşek golanyna Gopsege şeýle diýdi. Men puly ýertiňe getirerim. Brilliantlary taýin edip goýun. Men pikirimçe sizin ähli öz asylly adamlaryňyz ýaly bir hem samsyk boldy diýip Gopsek diňe ikimiz aramyzdan soň ýigrenç bilaýtdy. Oňsy Hruza özüne allaryň adamlar ýaly diýseňizle. Gürew hakdak akdy düýünlüğüňiz üçin size goý Graf hak tölesin diýip Gopsek men oň bilen hoşlaşamda aýtdy. Men şuny ýokary atlakdan bolan aýalyň gabaga syrny açan şo wakadan bir näçe gün geçenden soň ertir ýer bilen Graf men ýanynda peýda boldy. Agaty, men sizin bilen bir mühim iş bardy, maslahatlaşmak isleýän diýip, o men kabinetime girip aýtdy. Size dowlatyň ýanyna mälim etmegi, öz borjymy hatap edýän. We men suud ederinden tamamma. Hanım degranlyanyň işini sizin özüňiz alyp barşyňyz ýuwup aňartyna çykarýarlar. Ine görýäňizmi, sudaryn diýip, emeller vikantessa tarap öwürlüp aýtdy. Men size sadajy hyzmat görkezdim. Ýöne munyň üçin näçe gerekler fiýle galdym. Men Grafa hormat bilen baş egdim. Wedine pek ýürekli adamyň borjyny berja etdim diýip jogap berdim. Onda şeýle agaty. Men sizin öz ýagdaýyňyz üçin borçlar bolan şo geň adam ýeňiz barady, jikmejik maglumatlar topladym diýip Graf aýtdy. Men ýaly maglumatlarymdan görnüşi ýaly. Şol Gopsek behaýalar mektebinden bolan filosof bolmaly. Oň pek ýüreklilik barady, sizin pikiriňiz nähili? Graf, Gopsek maňa ýagşylyk etdi diýip jogap berdim. 15% bilen men gülümsirep sözümün üstüne koştum. Ýöneň husyetlik hakda nätan şadam bilen juda açyklaşmagy men hakym ýokdur. Aýdaýyň agaty, sizin açyklyk etmeňiz oňa döfeýde ziýan etmez. Men şu süýtkoryň keşfine perişde meňdeş bir alamat görerin öýdüp asla tamay etmeýän. Gopsek atanyň öz ýedim gylymyny hemişe uğralýan isat boldygyny wagt edip men aýtdym. O puly harit diýip hatap edýär. Onu ýagdaýa bagylykda gymmat ýa-da ardan baha bilen ansabyň öňünde arkaýyndyk gule satmak bolar diýip hatap edýär. Oň pikiriçe, kardy beren üçin ullokan prosent alýan süýtkorum düşüňlik ýarhanlar we söwdäler gatnaşýan başga her bir adam ýaly kapitalist bolup durýar. Eger oň mali prinsiplerini gonuň adamyň boluş hakdaky we süýtforçulukly harty dünýäligini aklayan fehimlerini taşlasan,
Bir işlerden daşardı, on tutuş Parij'däki iň bir ynjykdan pek gürokly adamdygyna men şuňgurlanýan. Onun ikisany janlar ýaşaýa. Husýt hem filosof, haramzady hem asyldady. Eger men ölüp, aýdymda ýaş şagylarym galaýsa, olary hoşsarsy geçse adam şo bolar. Ene sudur. Men özümiň şahsy tejribeli metadyna gopseg şeýle adam diýip gödüň getirýän. Men on geçmiş hakda hiç zat bilmeýän, mümkin ol deňiz galtaman bolundur. Mümkin bütün dünýäniň ýüzüne adaşyp gidendir. Brilliant ýa-da adam, aýal ýa-da döwlet sirriniň fewdatyna dendir. Ýöne bir zady ölümen şuňgurlanýan. Hiç bir insanyň jany agyr fiýnaglarda oňkyýar gadaply taplanan däldir. Men oňa öz bergimi getirip beren we dogry düşünýänim. Men käbir retorik terapylyk bilen onun näme hilip ýaşamyň ödünü menden şeýle köp mukdarda prosent almagy mejbur edendigini. Näme şunyň maňa ýa dostuny kömek bermek isläp, ödünü bir ýaşylygy bäkwit aramadan etmäge ýol bermänden toradym. Oğlum, men seni minnetdarlyk bildirmekden diýinlerdim. Sana özüňi men öňümde hiç tat babatda borçlar därlip hasap etmäge hukuk berdim. Şoň üçin ikimi dünýäde iň gowy dostlar. Jogap agasy, size gopsegiň suratyny men her bir sözünden gowy çekip berer. Men puta ýüregimi dugdum diýip graf aýtdy. Gaýratygynda men ählimlämiň hukuklaryny gopsega bermek üçin äl zerur aktlar taýin edin. Ýöne sudur. Gaýtary dilhatynyň düzülmegini men diňe fiýagnanyp bilerin. Ol şo dilhatda satgyň galypdygyny meýermezsin. Men emlägimi öz göwnümiň tutuşuna görä ýöretmäge, onu men ulugulum kämillik ýaşyna ýetenne şoň eline bermäge borçly ulaýsyn. Ýöne men size bir zat aýdyp goýmalydyr. Men şo dilhatyny öz ýanymda saklamagy gorkýan. Men oglum ejetine şeýle bir alagypdyr görün. Men bu gymmatbaha dokument oňlanmagy da ýürek edip biljek däl. Men onu saklamak üçin siziň öz ýanyňyza almaňyzy haýyş edýän. Gopsek birden öleýse, sizi men emlägimiň mirasçy edip berler. Şeýlelikde hemme zat gözüňiz tutulýar. Grafdymdy. On görnüşi biçak galawupdy. Agasy biňzel gidenim üçin müňgerek götürüş dogry ýanyp ol ahir gürledi. Men biçak ejir çekýän. Men saglyk ýagdaýymym ul howsala döredýär. Ağır hasatlar men üçin ölekimsiz urgu boldy. Men uzak ýaşamady makamy edip gorkýan. We men kabul etjek bolýan aýgyrly şäherlem tüz zerur bolup durýar. Agasy, hemme zatdan ol bildiren anamyňyz üçin minnetdarlyk bildirmäge ruhsat ediň diýip men jogap berdim. Ýöne şolanymy ödemek üçin men size bir zady meýlim etmelirin. Siz özüňiziň şu şäheräňiz bilen özüňiziň kiçik çağalaňyz düýbünen gedaý goýarsyňyz. Olaram siziň adyňyzy götürýärler ahyrin. Goý siziň aýaryňyz siziň öňüňizde günäkär diýeli. Ýöne her näçe bolsa, siz bir wagtlar onu söýünsiňiz ahyry. Ondan şagalarynyň belli derejede üpçünçülük alma hukugy bar ahyry. Egerde olaryň paý anyk bellenmese, men siziň öz üstüme ýüklemek isleýän hormatly borjuňyzy kabul etmäge razy bolup bilmejekdiginizi meýlim etmelirin. Graf teskinip gitdi. Öýlerine ýaşaýlandy. Ondan ol men elime puta gyzyp şeýle diýdi. Men sizi entegam gowy tanamaýar ekenim. Siz men ýüregime aza berdiňiz hem meni begenlerdiňiz. Hawa, gaýtargy dilhatynyň birinji punktyna bir şagyra näçe paý bermeligini kefitlemek gerek. Men onu öz kantoramyň gapysyna çenli ulatdym. We maňa özüniň adalatly işinden kanagatlanmak duýgusynyň ýaňa oň ýüzi ýagtyran ýar bolup görünýär. Ene kamildi. Ýaş diýenler ýapyt tekelik bilen uçuda näme hil toguranyp biljek eken. Olaň ýerinden düýedip bolmajak betwagtlygyň tirkelmek üçin käte barly ýekece kadr iltant edilmegi. Fortepianoň başynda bir roman saýdylmagy. Şäherden daşarda ýekece gedek gelirin çedilmegem ýeterlik bolýar durýar. Özüne gowy ýeticilikli şöhrat paradlygyň, bu ýson joňlugyň sesine gulak asyp, käte bolsa, ýaşlygyň göçkünli ýeňil kelliligine ýan berip, ýylgyrşa ynanmak bilen şo betwagtlyga ýaş dinanyň öýlerin tilýarlar. Aýal belli şäklerden täýel geçdigi, ol ýokman 3 tane belaň eline düşer. Olar maskaraçylyk, toba hem gedaçylyk diýilýändir. Ana şonu. Görgülije kamilla. On gözler hut ýumulup barýa, diýip Vikantessa derwiliň sözüni bölüp aýtdy. Bar şagam gitdi ýat. Seni gorkunç kartiýanlar bilen gorkuzyp oturmaň hajaty ýok. Sen onsuzam pek awryl bolup galarsyň.
Camille de Granly, ejatyn açyk bolýan dağdan düşündim, çykyp gitdi. Gadyrdan Dervil, siz bir näme öterek geçdiňiz diýip Vikantes aýtdy. İşler ynanlan adam her niçikdir, ýeje ýa-da ünlüçü däl. Ýöne gazetler müňe artykly atlarym Gadyrdanım diýip Vikantes geň galyp aýtdy. Men dogry sizi tanymajak bolýan. Siz nädip meniň gyýdym gazet okuýan diýip pikir edýäňiz. Dogam ediberiň diýip ol sözüniň üstüne goşdy. Grafyň gopşeýge geçýän emlägine bagyşlanan şertnamanyň tasdiq edilenden soň 3 ay geçdi. Inne bir ýerde gyýdym ýok görünsoň, grafyň adyny tutup, "Deresto" diýip aýdyp bilersiňiz diýip Vikantes aýtdy. "Azap bolar" diýip emenler araşdy. Şol şertnamadan soň köp wagt geçdi. Men bolsam özümiň saklamaly bolan şu dokumentlerimi henidim Almany ýördüm. Parijde emellerleriň hasarda da şeýle bir kän görün. Olaň öz müşterileri üçin müşterileriň olary berýän ünsüçöde üns berip biljek manlary ýok. Diňe biziň şeýletmegi başarýan seýre halatlamy bolýar. Ýöne her neçe murda bir gerek gopsyýagy ýöreýimde günörtün ahar bile hezdetlep. Onu näme üçin Jenab Deresto hakda in hiç tat eşdilmeýänini soradym. Oň üçin isatly sebäpler bar diýip o jogap berdi. Graf ölüm ýastygyna ýatyr. Onuň jany gaty ynjyk. Olar ýaly adamlar hasraty tap getirip bilmeýärler we hasrat olar öldürýär. Durmuş diýen zat çelçaramly, kıyın senetçilikdir. Özüm onu öwrenmek üçin tagalla etmek gerekdir. Eger adam durmuşy onuň azatyny dadyp akyl ýetirdi, onuň ýüreginiň damarlary biçişýär, berkişýär. Bu bolsa oňa özüniň ýuwköýrekligini erketmämi köçürüp berýär. Şondan nerwler polat purjynyň kem bolmaýarlar, eplenýärler, ýöne dögülmeýärler. Onuň sözüne aşgadanyň işleýişim gowulaýsa şeýle taýýarlykly adam, jany bek we liwan senariýal ulak ýaşagyş bolýar. Ol hakykatdan azaýyp agaşlar. Graf üläýärmi kädip men teslendim. Ahmal diýip gopsyga aýtdy. Oň mirasy baradaky iş siziň üçin ýaglyja kömekçi boljak. Men öz mihmanymyň ýüzüne seretdim. Oň matlabyny bilmek üçin şeýle diýdim. Baş üstüne. Maňa bir zat düşündüriň. Näme üçin ähli adamlar arasynda diňe graf bilen men sizde anamdy öretdik? Sebäbi, diňe siz hiç şeýle galdyryp bassasyz maňa näme bildirdiňiz? Biz jogap maňa hatda gaýtargy dil haty itaýenledi. Gopsyk öz ýagdaýyndan peýdaranjak bolup durmaz diýip pikir etmek esas bersedi. Men barbyr grafyň ýanyna baryp görmek ýüregime dugdum. Nähilidir bir işlerimin bardygyny bahane edip, men gopsyk bilen bir öýden çykdym. Geldiýer köçesine men gaty tiýdirdim. Meni grafyň ýan öz kiçik şagaraly oýnap oturan ýeri bolan mehman otagyna alyp bardylar. Hyzmatkär meniň gelinime habar berende, ol ýerini böküp durdy. Maňa tarap ýöräli göründi. Soňra ýerinden oturdy da ýetini çykarman eri bilen maňa Buharinyň gapdanynaky kürsiýini görkezdi. Şo wagtda hem ýokary gatlykdan onu aýarlaryň mekirlik bilen ýöz hyrwuşlaryny gizleýän perdesi bilen ýüzüni örten ýaly boldy. Başdan geçirilen hasratlardan ýaňa oň ogadynlygy ýeýän bir näme göçüpdir. Ýöne ýüzüniň ajaýyp keşfi bilen ýetgemendir. We munyň özi oň öňkü gözelligine şaýatlyk edýärdi. Meniň graflyk gaty möhüm işim bar hanym. Men oň bilen gürleşedim gelýärdi. Eger bir size başarsa, onda siziň menden bagtyrak bolluňyz diýip o men sözümde berip aýtdy. Grafyň hiç kim göresi gelenok. Buraşdan ýanyna, bar ýanyna da kynlyk bilen tap getirýär. Hem aladalardan, hatta men aladalarymdan ýüz dönürýär. Sırkowlaryň geň alyk kılıklar bolýar. Olar edil şaga ýaly, ýöldüriň nämeslýänliklerini ýöldürün bilen oklar. Ähtimal, tersine. Olar şagalar ýaly, nämeslýänliklerini gatgow bilýänler. Grafyň ýaňy gyzaryp gitdi. Men gopsygyň kemmiňde şürak söz gatmagy özüme ýol berenim üçin tassanyp ýokanypdym. O gurrun temasyny ýututmaga gysdandym. Bine hili beýle diýip men soradym. Eýsem sarkowy hemme wagt ýykalyrmak mümkinmi? Oň ýanyna uly bar diýip grafyny jogap berdi. Men oň ýüzüne şiňerlip syn etdim. Emma ol bu gedek gyzarmady. Men göwnüme ol maňa ýöz gizlim sırlaryny aralaşmaga ýol bermediligi puto ýüregine döňýär bolup görünýär. Bir zady düşünüň hanym diýip men ýene de gürläp başladym. Meniň tutun ýerligim asla bolgusy bileti geljilikden däl. Ýeş gaty düýpli bähbitlerle baglanyşykly. Özümiň näme dogry ýoldan gidip uğrandygymy düşünüp, huş ýerde dilimi diýişdirdim.
Grafine hus şopurtatın ödünü men goýberin atamdan peýdarany. Äherli aýalyň bekbitleri bölünmezdir. Hiç täsirin maňa ýüz tutmaňa da peýasel berip bilmedi. Bagışlaň. Men bir ýere gelmegime sebäp bolan iş diňe grafa degişlip men garşylyk görkezdim. Men siziň oň bile gürleşmek isleýändiňizi oňa aýtmaklaryny buýraryn. Şeýle de bolsa, oň bu sözler aýdanlyk baýçylykly ähäňi we mulakatly görnüşi meni allap bilmedi. Men oň özümi hiç wagt ääriniň ýanyna goýbermejekdigini anladym. Bir ýene de ertli wagtlap iň bir misawda atlan görüňde oturduk. We men şu wagtyň dowamyna grafini ýasyn etdim. Ýöne ähli aýallar ýaly. Ol öz üçin hereket etmeň belli bir planyny düzüp, şu plany aýal hyýanatçylygynyň iň ýokary derejesini aňladýan, gaty seýrek, gabat gelinýän sungut düzüp perdeledi. Aýtmagam gorkunç göli. Ýöne men o babatda hatda o jenaýat etmekdenem gaýtma diýip hawatyr edýärdim. Sebäbi, ol her bir hereketinde onuň özüni tutuşuny, sesiniň ähäňini, onuň özüne geljekde nämäni garaşýanyny bilip duranyny aňlaryp durdy. Men oň bilen hoşlaşdym da çykyp gitdim. Indi bolsa men size bu dramanyň jemleýiji tahnalaryny şu ýagdaýlaryň üstüne wagtyň geçmegi bilen ýüze çykan käbir jikmajikleri goşup gürrüň edip bereýin. O zatlaryň şeýle boljakdygyny ýöňden görjek opsek, we men özümem ýöňden aňýadyk. Graf de restoranyň daşynyň göreýmegi. Kanagat tüwelüne parlanyp başlan. O ödemlägin sogurup baştan wagtyndan beýlek är aýalyň arasyna äli kişiden girliňlikde çakmaşyklar bolup geçipdir. Olar grafy öz aýalyny hasam beter ýigrenmäge ýetat beripdir. Olar keterlep ýanyny ýere berende bolsa, onuň aýalyna wekit şagalyna bolan ähli ýigrenji ýüze çykypdyr. Graf olaň öz ýatyş otagyna girmegini gadagyn edipdir. Eger oň bislegi bozuljak bolaýsa, şeýle ýagdaý oň ömür üçin hoply tutgoýlara sebäp bolupdyr. Şoň şeýle birazdan hut öýdi grafiniýanyň ääriniň aýdanyna boýun bolmagyny haýyş edip ýalbardyr. Grafiniýa de resto ähli maşgala emläginiň, mülküniň, fermalarynyň, hatda özüniň ýaşaýan öýüniň öz üçin zadygoý bolup, öz baýlygyny ýuwdyjy, ýuha bolup görnýän opsiýagyň eline geçip barýanyny görüpdir. Ol äärine nähilidir bir matlabyň bardygyny şekli aňypdyr. Detray algydarlarynyň allazy ýaly ýerlemeginiň gaçyp Angliýa syýahaty gidipdir. Füturun grafi aýalynyň goramy üçin sarlyk beren gizliň şäherleriniň saryny bilip, diňe şo grafini ýan gözüne açyp biljek eken. Olar wagtlap gol çekmäge radylyk bermänler diýip gurrun edýärler. Bu bolsa, biziň kanunlarymyz boýunça eger aýalyň emläk satylynyna bir urdatdyr. Ýöne graf her edip petip edip oň radylygyny gazanypdyr. Grafini öz äri emlägini puly görýänler. We şol petde kredit biletler gaýhydyr bir notariusyň ýa-da bankyň gizliň şkafyna ýatan döýdýär eken. Onuň saklamalaryna görä jenab de restoranyň eline, onuň uluglyny mirasdan düşýän paýyny bolan hukugyny gorama mümkinçilik berýän dokument bolmaly eken. Şoň şeýle bol ääriniň ýatýan otagyna biçak içkin gödöwçilik etme ýüründe tutdyr. Ol öýünde dolu hukukly hojaýyn bolan soň hem bidat özüniň aýarlyk işarlygyna tabin edipdir. Günüdiň ol ääriniň ýatyş otagynyň garşynaky mehman otagynyň çykmana oturupdyr. Onuň her bir sözüne, her bir oğunyň şu kereketine diň salypdyr. Gizlerine bolsa, huş şu ýerde onuň düşegini salyp berýär ekenler. Ýöne ol kirpikli gözüni salşyryp bilmän oturýar eken. Wraç bütünli oň tarapyny eken. Onuň ýyl gözüne äärine şeýle öparlyk hemme kişiň haýran galypdyr. Haýyn zanlaryň Doğa bittim yekirlik bilen ol ääriniň özüni ýigrenýändiginiň düýp sebäbiniň üstüni basyrypdyr. We şeýle hatyra çekýän adam bolan bolup görünipdir bolun, hut telpek goýaýmaly. Käbir ahlak päkliginiň gorugçylary ol öz günäsini ýuwdy diýip düşünipdirler. Ýöne hem işe onuň gözüniň öňüne eger ruhdan düşäýse, ýöne howp salýan gedaçylygyň kartinaty ýetip durupdyr. Ine onsoň her tarapyndan onuň ölüm düşegine ýatan otogyndan kogulun aýal, onuň daş töweregine zadygoýun halkasyny urupdyr. Ol äärinin şeýle daşdy. Şoň bilen Robratyň özüne oňa biçak goly eken. Äär hukuklardan mahrum eken we şol bir wagtyň özüne hemmeden ýokmurawan eken. Iňmir göpaly aýal bolan bolup görünýän eken. Emma edil gürlüm güzüň çukonazyk galyp, oň diýbine gizlenip oňa bir möjegin gaşaryna garaşyp ýatýaly. Ääriniň öljek sagadyny we öz baýlygyny garagulýar eken.
Eň bir gadaply ahlak o koyzy adam hem bir ihtiyar ulatdy, grafin ýan huzur etýän Mehriban enedigini ikrar edäýmelleken. Kakadanyň ölümine sabak bolupdyr diýen ekenler. Ol şagalaryň gatygy görýär eken. Olardan özüniň gabagat ýaşaşynyň gizlemäge zayn edýär eken. Bir asasyk nerete şagary ansatlyk bilen şeýletmäge mümkinçilik berýän eken. Bu onuň boluşy şagalaryna özüne söýgüdüripdir. O şagalaryna bir kimse bilim beripdir. Bir zady boyun aljak. Men baýarly belli derejede hayran galmak, gödözmöçülük güli garaýadym. Munuň üçin gopsek gardy men üstümden ully. Şo wagtlar grafin ýeýem Maksim de Traýyň haramdadylygyna kimse göz ýetirer eken. Bu azy göz ýaş döküp özüniň öňkü günälerini ýuwmaga zayn edýär eken. Men muň şeýledigine ananýan. Elbetde, oň äriniň emlägine eý bolmak üçin görýän şäherler gaty hapysalyk görün. Ýöne ony beýle etmäge mejbur edýän zat oň şagalaryna bolan enlik söýgüsü. Şagalaryň öňüni öz günäsini ýuwmak isleg bolmaly. Göçüne hurus bilen ýaşan köp aýallarda bolşýaly. Onuň tüýs ýürek bilen peýakly ymtylýan bolmagy mümkinni. Belkol peýaklyň gymmatyny öz adaşmalarynyň hasratly oragyny oranynyň soň bilip barandyr. Her gerek oňul ogly Ernest kakanyň otowynyň çykanyna olaňy ölüniň soragyny berýär eken. Mehirlik bilen grafyň näme diýen sorap bilýär eken. Oğlan onun ähli soragylaryny ejesiniň kakanda bolan nädik söýgüsi zerarlar hasap edip, ejesiniň sowallaryna göňüňlik bilen jogap berýär eken. Men baryp gaýtmagym grafinýanyň gonjuny gor goýupdyr. O meni äriniň özünden aralmagy üçin ýan ýara hasap edipdir. O meni ölümlükli hassanyň ýanyna goýbermezligi ýüregine döpdir. Men bolmasy işiň bolýany duýdum. We jenap direktor bilen bisak duşdum gelýärdi. Sebäbi gaýtargy dil gatynyň ykbaly barada gaty ýyňjylyk söýlenýärdim. Men dokumentleriň grafinýanyň eline düşmeginden, o grafinýanyň olary görkezip biljeklerini urkýardym. Eger şeýle bolaýsa, oň bilen gopsyň arasyna tükünükli dawa başlanjakdy. Men bu süýtkoryň häsiýetine gaty beretdim. Onuň grafyň özüne geçiren emlägini grafinýa bermejekdigini anlaýardym. Diňe men herekete getirmeli bolan gaýtargy dil gatymyň tekstine bolsa, suç şekereşi üçin gaty köp ezatlary bardy. Bir betbatlyň öňüne almak islegi bilen men ikinji gedek grafinýanyň ýanyna gitdim. Men bir zady bildim hanım diýip, derwil sırly görnüşe geçip, Vikantessa de Grandia etdi. Bilen güduran kızarda söýlen üns bermeýän bir ahlak hadisamyz bar. Men özümiň häsiýetim boýunça synçylygy ýykgyn edýän adam, men alyp barýan işlerim. Aýratynam olarda insan huruşlary mewjalýan bolsa, hemişe bir ihtiyar haly analiz etmek ruhuny salyp berýär. Onuň bilýäňiz men näçe gedekler garşydaşlaryň bir-birleriniň gizleýän sırlaryny, o matlaplaryna geň alaýmaly kuýpullyk bilen duýup bilişine göz ýetirdim. Kä halatlarda iki tan düşman bir-biriniň ýüregine näkini okap duran, aşyk magşugun kyýaly öňünden görüjülük, güýçli ruhy tüwedilip görkezýär hut hayranlar galýasyň. Ondan bir ikinji gedek grafinýa bilen ýüzbeýdi bolamyzdy. Men şo wagda onuň özümi ýigrenýändigini düşündim. Onuň öz duýgularyny iň bir mylaýym uğur tapyjylyk kemspaçylyk bilen perdelýändigine garamazdan näme üçin ýigrenýändigini göz ýetirdim. Men onuň gizlin sırlarynyň tötenliğin fakçysy bolup çykýan ahyry. Aýallar bolsa hemişe öňünde ýürek galarmaly bolýan adamlaryň ýigrenýändirler. Men öde ýeriniň ananan adam bolsamdy, ýerni çykdyr onuň entek öz emlägini maňa bermäge ýetişmeýändigini aňýady ahyry. Men biziň aramyzda bolup geçen şo günkü gurrunmyzy gaýtalap oturmakdan şeýdinleryn. Diňe bir zat belläp goýýyn. Şo gurrun men ýadymdy. Öz ömrümde görmek meýesser gelen iň howply söýüşlerimiň bir hükmüne galdy. Tebigat tarapyndan dogupdy azarjylyk zadasy bilen eýlenen baýal. Kä ulalaşylyk edýärdi, kä olumsuzlyk edýärdi, kä aşyk göwünlik edýärdi, kä bolsa ananjaňlyk edýärdi. O hatda meni erkeklik höwesini tutuşdurmagy, men ýüregimde söýgü döretmägi we meni boyun syýndyrmagy da syýnyp gördü. Ýöneň ähli azap biderek gorp galdy. Men turup gitmek solamda, oň gözleri şeýle bir ýigren söýleýän ýady görün. Men galpyllap gitdim. Biz düşman bolup aýrlaşdyk. Onuň meni ýok edýäti gelýärdi. Men bolsa oňa erehmenýärdi. Bu bolsa onuň häsiýetini näk aýarlar üçin çekip sıdardan agyr maskaralmaklygy barabardy. Ol bu döwmüşlügi men hoşlaşan wagtymyzda aýdan iň soňky sözlerimiň sypaýçylykly formasyndan duýdy. Men ony ol her näçe ýetersiren bolsa-da,
özünü tozmokluğun garaşýanyny düşünýär etdim. Bu ihtimal onu güýhüm gaplap alan bolsa gerek. Eger men graf ile gürleşip bilen bolsamdym, juda bolmanyna siziň şagalaňyzyň ykbaly ýok. Onda men himmet at bar diýip bakny bolurdum diýip, ol ýegirenişli hereket bilen men sözümi börüp goýgyrdy. Ras göreş şeýle açyk häýete geçdimi? Bir maşgalany, oňa garaşýan gedaýçylykdan özüm halas etmek ýüregime duýdum. Şeýle maksat üçün, eger gerek bolsa ýuridik taýdan bir kanun hereketlere seni ýetmäge taýindim. Ene ondan men şeýle etmek ýüregime duýdum. Men graf restoranyň garşyna onuň gopsy bolan garp bergesiniň äli summasyna barabar iş gozgudum we buýruk kagydyny aldym. Elbetde grafiýa suwdyň kararyny iýlen gidilmäge mejbur boldy. Ol karar graf üründen soň oň ähli emlägini gulpatdan almagy maňa hukuk berýärdi. Soňra men grafyň öýünde hyzmatkarlaryň birini satyn aldym. Ol adam hojaýyn amaradan tawşyrynmadyna, hatda bir ýagdaýa giýjäň bir wagt bolup geçdi. Meni çağırmagy wada berdi. Men garaşylman durka gelmegi, grafiýany ýany haýl etmän ählemläň ýazgysyny geçirmek howp bilen gorkulmagy we şeýle etmek bilen grafda saklanýan dokumenti halat etmek ýüregime duýdum. Baýanyň ölüp barýan äriniň iňillisine diň salyp oturýarka, garajlaryny kodeksini dörüp çykandygyny men soň bilip boldım. Eger bir ölüm ýaslygynyň daşyna üýüşip duran mirasçylaryň kalbyna seretmek mümkin bolsa, biz onda elkins kartynan görerdik. Bir yerde näçe bet maksatlary, gasap ýeripleri, bil kastlaýan hilegerlikleri görerdik. Bular hemmetem pul sebäpledir ýa-da atlar. Ýöne müziklikleriň gurruna goýarýan. Olaň özüm näçe diýsen ýigrenji, ýogsa olar hakda gurrun etmek gerek. Sebäbi olar bir de bu aýalyň şekýän ejirlerini göýdüňe getirmäge, oň ýeriniň şekýän ejirlerini göýdüňe getirmäge kömek ederdi. O şolaň maşgala dramasyny meňdeş girilin maşgala dramalaryň üstündäki perdeýän syryp taşlardy. Graf de Restro ýödi ýatyş otagyna bukulup, ýödük barna kaýyl bolup, iki aýlap düşükde ýatdy. Ölüm howply dert kim-kimden onuň bedenini hem baýgasyny goýran edýärdi. Onuň käte sarkowlar guruşa balýan we düşündirmede kıyın bolan täsin boluşlar peýda bolup başlady. Ol öz otagyny ýygynaşdyrmaga gadagan edipdir. Äri hyzmatdan ýüz dönüripdir. Hatta düşügini täzeden ýazmaga da ruhsat bermändir. Onuň hanabidarlygy hemme zatda ýüze çykypdyr. Otogdaky mebeller salam şaş bolup durupdyr. Iň bir port hem nepis akry kurulu şenni todan bilen kerep basypdyr. Bir wagtlar baý durmuşda ýaşan we sünne sertirlik bilen tapawutlanan badama indi şo togyň içinde onuň gözüniň öňünde peýda bolan gözgüýini ýagdaýly edip berýän ýalymyş. Bir yerde hemme zat salam şaş. Buhari'nin üstüm, ýaly stolunyň üstüm, stolunyň üstüm sarkow etmek üçin gerek bolan zatlardan dolup durmuş. Hemme yer içi dermanly, hem dermanly hapa çüýşelerden dolup ýatyrmyş. Geýimler şaşyp ýatyrmyş, döwük tarelkalar pytyryşyp ýatyrmyş. Buhari'nin öňünde agdy dykasy grelka ýatyrmyş. Bu içi dökülmedik mineral suwly wanna durmuş. Bir alam akarlygyň her bir ogunjak zatlaryna da insan ömrüniň goýran bolmagy duýurup durulmuş. Adam ýeni bowmaga taýýarlanmak bilen azal öýüdüniň goş golanlary goröýdygyny görkezlenmiş. Günnüýüň haýaty grafta näherler bir gorku döredilmişin. We penjerelerin gödünöklü gapagy hemişe ýapyk durulmuş. Onuň ala garan kiňişini oto hatam tukat görünürmüş. Hassa bisa korlunupdyr. Diň onuň ýyldyryk gözlerini ýaşaýyşyň iň soň uçgunjugy saklanyp galan ýaly görnýärmiş. Onuň ölüň kyýaly appak ýüzi aýratyn beýmen görnýärmiş. Bayratyn onuň biçak öskün taşlarynyň uzun telleriniň içine çöküp giden ýanaklarynyň üstüne düşüp duranyny üçin şeýle görnýärmiş. Ýöne ol öz taşlaryny gyrkmagy en walla ýol bermändir. Ol çöllige beren terki dünýäleri ýady salýarmış. Hasrat onnak insanyk duýgularynyň älisini ösürip taşlanmış. Ýogsa ol entek 50 ýaşyna da ýetmedik adam bolmaly ahyry. Onu tutuş Pariziň şeýleken sypahy hem bagtyar gören wagtlarym bolupdyr. Bir gedek 1824-nji ýylyň dekabrynyň başynda ertir ýyl bilen grafyň ogly Ernest oň düşüginiň aýag ujuny kakadyna şoňur gamgynyk göre terede oturun eken. Graf gymyllapdyr, oň ýüzüne teredipdir. Kaka agyr ýamy diýip Ernest sorapdyr. Ýok diýip graf eýmende ýylgyryş bilen jogap beripdir. Hemme zat ine şu ýerde. Ene şu ýerde hem ýüregimde.
Ol sünk bolup garan barmaklar bilen kellesen tutupdyr. Soňra bolda şeýle bir ejirli garaýyş bilen elini söküp duran kükrüne gyzypdyr göli, oğlu tap getirmäni aglapdyr. Näme üçin derwil gelenok dip graf öz kamerdinarynyň sorapdyr. Graf onu özüniň güpary hyzmatkar gatap edýär eken. O bolda tutuşdygy bilen grafyň aýalyň talapyndaky. Bine hili beýli bolýar Morris dip ölümlükli sırkoga ýygyrypdyr we dikelip düşeň üstüne oturupdyr. Oň paýgady bütünle durranyny ýalyp görnüpdir. Soňky 2 hepdeniň içinde men 7 gedek. Şondan ala derler. Öz ananan adam meniň ýdyndan çakylyk şy berdim. O bolsa ýeni idem gelenok. Siz näme? Men bilen oýna diýäňmi? Häziriň özünde. Hutşymin oduň özünde gidiňdi. Onu alyp gelin. Eger siz gulak asmajak bolsaňyz, men düşükden turaryn öýdüm giderin. Grafinya, siz grafyň näme diýeni eşitdiňizmi diýip kamerdiner mehman otagyna çykyp aýdypdyr. Ýerini näme der? Bolýa şu emirlaryň ýanyna gidýän kişi bolup görnüň. Gaýdyp gelengizden soň bolda grafy Parijden 40 liýe uzaklyga möhüm bir prosesde gatnaşmak üçin gidipdir diýip aýdarsyňyz. Ol hepdeniň aýagyna gelip garaşýarlar diýip sözüň üstüne goşuň. Sarkowlar öýleriniň müddetiniň golydygyna hiç wagt inanmaýarlar. Onuň ýana adamynyň gaýdyp gelerini arkaýyny güle garaşyp başlar diýip grafini pikir edipdir. Şoň ýoň fikratyna biraz oňa grafyň bir gize günde ýaşap biljegini bilmejeginiň gumanyny aýdypdyr eken. Aradan 2 saat geçenden soň kamerdiner grafy köşeşdirip bilmejek habar aýdanyna ol bisak gat torgunypdyr. Ey Hudaý diýip opşyrdypdyr. Men bar umydym sen nedir? Ol oğluna uzak wagtlap syn edipdir. Ahir o şeýle diýipdir. Ernst, san oğlum. Sen heni gaty ýaş. Ýöne pek ýüregiňme. Ýöne sen ölüm halyna ataňa beren wadaň nähir mukaddes zatdyny düşünýärsiň. Sen şo sary gidin taklamagy. Onu ýög kalbyňda hatda ejeňem bilmedýär, puta gillemäge, güýjüň geçjegini duýýarmy? Tutuş ýöýünni men diňe saňanan ýan. Sen men anamy ýalana çykarmasyň gerek. Ýok kaka. Bilýärmi onu Ernest? Men saňa häzir ýelmenige bukşa bererin. Ol derwile gowuşmaly hat. Sen onu puta sakla. Gaty berkizli. O sen nedir öýdip iki zadamyň guman etmesin. Öýdün duýdan sylçykdy. On köçäň burşundaky poçta ýaşygnat. Bolýa kaka. Men saňa bil baglap bilermi? Hawa kaka. Gelle meni owşu. Indi maňa ölmek beýle bir agyr düşmez. Men gadarly oglum. Ýene de 6-7 ýyldan sen muň ne hilfir ekendigini bilersiň. Sen özüňiň düşbüligiň hem ataň wepadarlygyň üçin tiýlegin ýeter. Ana şonda men seni nähir gowurýanlygyny bilersiň. Indi bolsa men ýeke özüm galyr. Bu men ýanyma hiç kimi goýberme. Ernest mehman otagyna çykypdyr. O ýerde ejesiniň duranyny görüpdir. Ernest berik gel diýip opşyrdypdyr. Ol oturdup durdy. Oğluny özüne tarap çekipdir. Onun guzugyny puta tutup mehirli uşapdyr. Ernest ýadyr kakan sen gülü näme gurun etdi? Gurun etdimi? Hawajy. O saňa näme diýdi? Men muny gaýtalap aýdyp berip biljek däliji. Ah, sen nähil düşüp oglun diýip gaýgyrypdyrdy. Grafini onu ýürek gulu uşapdyr. Sen adamma başarýanyny men nähil begenýän. Adam üçin iň esasy bolan iki saat düýgüni hemişe ýadynda saklagyn. Yaran sözlemelerle öz sözüňe wepaly bolmalydyr. Edizan, sen nähil gowy? Sen elbetde ömrüňde hiç wagt yalan sözlänärsiň, men muňanýan. Ýok, Ernest, häzir men yalan sözledim. Men öz sözüme bir wepalygam etdim. Ýöne ehli kanunlardan güýçli bolan ýagdaýlarda şeýtdim. Gulaksal, sen ýem ullukan hem akylly bolan. Sen elbetde kakan meni özünden daşda tutýanlygyny, meniň öz üçin edýän aladalamy halamaýanyny görýänsiň. Bu adalatlyk däl. Men onu nähil gowurýanyny sen bilýärsiň ahyry. Bilýänçi. Men görgüli oguljugum diýip grafine göz ýaşyny döküp aýdypdyr. Bu zatlaryň baryna betpär adamlar günäkär. Olar maňa töhmet ýapdylar. Sen kakany men bilen aýra saljak bolup maksat tutdular. Sebäbi olar görüp aşk göz adamlar. Olar biziň ähli emlägimizi elimizden almak, bu hataplaryny geçirmek isleýärler. Eger sen kakan sag bolan bolsady, biziň agzalylygymyz basyp geçip giderdi. Ol mehriban adam, o meni söýýär. Ol ýalňyşyny düşünürdi.
Ýöne kesel oň paýkasyny kütüldipdir. Onuň men hakdaky şübheli pikiri gabaga waswasa näherler bir kim akylly öwrülip gidipdir. Ene ol birden seni beýleki şagyrdan artyk tutup başlady. Bu da onuň akylyny azyp ýörenýän suwd edýär. Ýene kesellemeden onuň Palina bilen George özüniň gowurýanyny aňýadyň ahyry. Hemme zat ýadyr oň syrkawlyk anjyklygyny elip çykýar. Oň saňa bolan mülakatlygy oň kalbyna geň maksatlar döredip biljek. Aýtgan o saňa näherler bir ýumuş tapşyrdymy? Menim periştem. Sen öz doganyň bilen uýan toldurmak isleýän näersiň ahyry. Sen öz ýejen gida ýaly bir döwüm sürek dilep ýörmeli bolmagyna ýol berip bilmersiň ahyry. Hemme zat maňa gürrüň edip ber. Aha, dip graf kapyny iki ýany terip gaýrypdyr. O bosoda yarım yalaňaç, hamy innamna ýelmeşip giden horgarly edil sklet ýalyp durmuş. Onuň basyk gyýkylygy Grafinýanyň imanyny dependen göçüripdir. Ol adamlara seredip doňup galypdyr. Bu tapdan nüşün, renki peti ýok adamyň gözüne gördün çykan ýaly bolup görnüpdir. Men bütün ömrümi hasrat bilen deherläp taşlanyňyz size azmy? Siz meni arkaýyn ölmäge de goýaňyz. Siz men oglumyň kalbyny azdyrmak, onu bir gayrat adam etmek isteýäňiz dip o gowşak gyrjyk sesle gaýrypdyr. Grafinya gorkunç ömrüniň iň soňky minutlaryna tolgunmadan ýaňa betgör keşfe giren ölüm halyna äriniň aýagyny ýykyrypdyr. On göz ýaşy ýüzünden sygyryp bakýarmyş. "Rehimiňi diýensin, maňa rehimiňi diýensin" dip ol iňlepdir. "Siziň maňa rehimiňiz gelipmidi?" dip graf sorapdyr. "Men siziň öz ählimläňizi sogurmaňyza ýol berdim. Indi bolsa siz meňem emlägim ýere sogurup goýbermek, men oglum tozdurmak isleýäňiz. Bolýa maňa rehimiňiz gelmesin. Meni helak edin. Ýöne şagyrly rehimiňi diýensin" dip oýal barpdyr. "Bu ýürek edin, men dulgalan bütün ömrümi manastirge gidip geçireýin. Men siziň öňüňizde eden günäm ýuwmak üçin size boyun egýän. We näme buyursaňyz men hemmesini ederin. Ýöne şagyrlar juda bolmany olar bir bagtyar bolsunlar. Şagyrlar men ýekede şaga ammadyr" dip graf zanazyly hally urap baran ellerini oğluna tarap uzatıp gaýrypdyr. Bagışlı. Men bir sak töwe diýen nip grafini ölüm halyna äriniň hor derlemekden ýaňa şyýyk aýaklaryny gujaklap gaýrýarmyş. Ýeňirmekden ýaňa ol gepläp bilmeýärmiş. Bokurda dolup durmuş. Onuň kükrüginden diňe käbir düşünükli sözler çykýarmyş. "Siz töwe diýemisiňiz. Siz häzir Ernest aýdan atlaňyzdan soň nädip bir söz diýmek edip bilýäňiz" diýip ölümlükli syrkowyna jogap beripdir. On aýagy bilen itip goýberipdir. Grafinya polun üstüne yıkırıptır. "Sizden ýaňa buğda dönüm" diýip graf näherler bir elhins bir perwaýlyk bilaýdypdyr. "Siz erbet gaýdy bolduňyz. Erbet aýal bolduňyz. Siz erbet ejede bolarsyňyz. Betwagt aýal şundan soň hiç tat duýmandyr. Ölümlükli syrkow düşügine getipdir. Düşügine gyşarypdyr we aradan bir näçe sagat geçenden soň huşundan gidipdir. Ruhanlar onuň imanyny öwürmek üçin gelipdirler. Gijanyň ýarymyny olaradan çykypdyr. Aýal bilen düşünişmek onu eň soňky güýjünden mahrum eden eken. Men o ýere gopsek bilen ýarym gije geldim. Öýdäki başgaýlykdan peýdalanyp bir hiç şeýle piýatgelçilik görmezdim. Merhumyň ýatan otaw bilen ýanaşyk gidijek mehman otawyna baryp girdik. O ýerde aglaşyp oturan şagyrlar gördük. Olaň ýanyna gijen merhumyň jesediniň ýanyna geçirmek üçin galan iki san ruhany bardy. Ernest men ýanyma geldi. Bu ýezetiniň merhumyň otawyna ýeki bolmak isleýänini aýtdy. O ýere girmäň diýip olaýtdy. Oň bu sözleri aýdanlyk äheň hem hereketi meni geň gallardy. O şokunýa. Gopsek özüne mahsus bolan sessiz gülküle güldü. Biýa şoglanyň ýüzünde hasraty hem arharmak alamat meni bir şak tolgunurdy. We men gozohy toruň ýaňsyna goşulyp bilmedim. Barur biriň gapa tarap ýönelendigimi görüp, oglan botoganyň agzyny gapbardy. O gapyň kildine gasmajylap gaýgyrdy. "Ece, bigirenji adamlar sen ýanyňa geldi." Gopsek onu edil yelek garip oklap goýberdi. O gapyny açdy. "Bizim öňümizde peýda bolan görnüşi bolup bilsediňiz. O toňyşy tüz talan falan ýarly. Grafini bulunmuzor bolup gymyrlaman durdy. Onuň ýüzünde sıkkınsyzlyk alamaty bardy. Lowurda apturan gözleri bilen bile alzyraňy seredip durdy. Onuň daş töwrüginde bolsa merhumyň geýim gezimi, kagazlar, düýrlüni eskiler salam saçy bolup ýatyrdy. Ölümde şoňun gapdarnaky bulunmuzorlugy görmeklik gaty eýmenişdi.
Grafyň demi tüküren badyna oň aýaly ýakly şkaflary ýa-da stoluň äli şekerlerini döwüşdiripdir we halynyň üstü onuň daş töweregi ýertaşdyrylyp taşlanan hatlaryň böleklerinden leýs bolup ýatyrdy. Tanıjaklar döwüşdirilip taşlanypdyr. Portfeller kesişdirilip oklanypdyr. Grafiniýanyň zabunelleri hemme dady dörjelişdirip çykypdyr. Başta onuň gözlegleriniň netijesi bolmak ahmal. Ýöne onuň bolup duruşy, onuň gala goplugy menne onuň ahyry gidilýän sırly dokumentler tapanlyk hakda pikir döretdi. Men merhumyň düşegine nazar aýladym we suud emeller üçin adaty bolan işlerde ýötüp kemale gelen sünnetli mesatyna birde bolup geçen zatlaryň hemmesini akyl ýetirdim. Graf de Resto'nun cesedi yüzüň ýatyrdy. Onuň kellesi diwaryň düýbüne kravatdan sallanyp durdy. Olum poluň üstüne çaşyp ýatan bukçalaryň biri ýaly ýigrenç bilen agdarylyp goýberlipdir. Sebäbi olumyny gerekmejek boş gäpdi. Merhumyň gatap galan bedeni, serlip ýatan aýaklary hem elleri gorkunç hem göze gelmez galla doňup galypdyr. Ýürüm halyna aksar koň gaýtargy dil gatyny ýasyň aşagyna gidilýänini şekdirdi. Şeýletmek bilen oşa dil gatyny ýödüniň iň soňky minutyna çenni ellegmekden saklarnyp tamaýdan boldy. Grafinya kagadyň nirde saklanýanyny aňypdyr. Ýöne onsuzdan merhumyň barmaklary ýumuklugyna doňup galan eliniň hereketinden hem muňa düşünmek mümkin eken. Ýastyk zyňlyp goýberlipdir. Onuň üstüne aýal batinkasynyň ýydy kenidem görnüp durdy. Halyň üstüne grafinyaň edil aýagynyň astyna ýüzüne grafyň gerpli möhür basylan ýertek bukşy ýatyrdy. Men bukşany garba baldym. Onuň ýüzündäki ýazgyny okudum. Şu ýazgy onuň içindäki ýazgynyň maňa gowuşmalygyny görkezýärdi. Men grafinyaň ýüzüne jinaýatçydan soňra gedýän tülüşi ýaly dikkatli, gadaply nazar bilen garadym. Buhardaky kagazlar ýanyp tükenip barýardy. Biziň gelenimizden grafinya olar oduklapdyr. Sebäbi emlek hakda görkezmäniň ilk inisiativlerini ýödüniň kiçik şagalarynyň adyny görüpdir. We öz ýanyny olary mirasdan mahrum edýän wesiýetnamany ýok edýändirini öýdüp pikir edipdir. Aslynda bölümleriň talap etmegi bilen olar miras bilen edilipdi. Başa gaýlyk eden jinaýatynyň öňünde beýtiýar eýmenmek oň huşunyň başyna göçüren boldy. Ol özüniň owurlugynyň üstüne tuturanyny görüpdir. Belkem oň gözüniň öňünde eşafot peýda bolunur. Belki de ol jelladyň gızgın demir bilen öz bedenine tagymy basyny duýandyr. Ol damyp durdy hem agyr dem alyp biriň ilkin zaýçak sözlemede garaşyp bire paýgasy gözlerini teredýärdi. Siz näde aýpsyňyz diýip men buhardan heni ot degmedik bir böwrek kagazy garbap alyp goýdum. Siz öz şagalaňyzy tozdurýaňyz. Bu dokumentler olary emlek gülüpsine diýär ahyry. Grafinyanyň agyzy ýaşaryp gitdi. Oledil şu portotyň özünde gürpüllep gaýdarly görünýär. He diýip gopsyk gyzardardy. Hem onuň bu sözü mermeriň üstünde süýşürlenmiş şemdanyň şygyrsyna ýatlatdy. Bir azajykdymandan soň goza parahat eheň bilen maňa şeýle diýdi. Siz grafinyany graf tarapynyň maňa satylan emlägiň kanuny eýesi bolup durmaýanlygyna inanjak bolup pikir edýäne dälsiňiz. Şu minutdan başlap oň göýüm maňa degişlidir. Men kelläm paltaň şuwda hölürüni ýaly boldy. We men ezerli haýran galmakdan ýa lal bolany döndüm. Grafinya men süýtgori tarap aýlan haýran galyjyna nazarmy gördü. O başga söz tapman, agasy diýip tamraýady. Sizde fideikommis barmy diýip men gopsekden soradym. Mümkindir. Siz grafinyaň jinaýat edenliginden peýdalanmak şolýaňyzmy? Dogry. Men gapa tarap ýöneldim. Grafinya bolsa gazgyn göz ýaşyny döküp merhumyň düşeginiň ýanyna kystyra öýdüni goýberdi. Gopsek men ýylyma düşüp gelýärdi. Köçe çykamyzdan soň men başga tarapa uruldum. Ýöne o men ýanyma geldi. We men hut karlyma baryp ýetýän şuňgur nazaryna aýlap, gulagyny deşip gelýän inçejik tesbire gördü. Sen näme? Men suud etjek bolýarmy? Şo günden soň bir gat seýrek görüşip başladyk. Grafyň öýüne gopsek kirene berdi. Tomson edil barin ýaly bolup oň mülklerine geçirdi. O ýerlerde öýüni edil hojaýyn ýalyp barýardy. Fermalar gurdy, degirmenlerdir ýolları bejerişdirdi, nahal oturtdy. Bir gerek men oň bilen tüýlerini alleýlaryň birinde uşgeldim. Grafinya hut gahrmanlarça ýaşaýyş alyp barýar diýip men oňa aýtdym. Ol özüni bütün durky bilen şagaryny bagyş edipdir. Ora ajaýyp terbiýe hem bilim beripdir. Oň ulugly ajap ýaşyk bolupdyr. Mümkindir. Uluksaryň. Eýsem Ernest'e kömek bermäge borçly dälmi näme? Ernest'e kömek bermek?
Hep Gopsek gaýtalap sorady. Ýok, ýok. Betwagtlyk iň gowmy oğlumdur. Betwagtlykda o köp zatlary öwrenir. Pulun gadaryny bilir, adamlaryň gadaryny bilir, hem aýallaryň hem erkekleriň gadaryny bilir. Goý Paris deňdeniň gowumlaryny ýüzsün ýörsin. Haçanna Edward Losman olup ýetişer göri, biz ony kapitanlyga geçirýärdik. Men basaryň manysyna içkin düşünjek bolup durman, oňuly goşdurşdum. Ejefi Jenap Deristodo maňa bolan ýigrenç döretdi. Onda maňa maslahat sorap ýülenmek meýil asla ýok boldy. Men geçen hepde de Ernest bilen Camillanyň arasyndaky söýgü hakda Gopsega gurrun bermekligi. Onu öz borçlaryny bir jaýatna howluk durmaklygy ýüregime dip, oň ýanyna gitdim. Sebäbi ýaş graf basym kämillik ýaşyna ýetdi. Men gozan düşe üstünde yatan hally gördüm. Ol köpden bäri fırka ýatan eken. O özüniň iň soňky günlerini ýaşaýar eken. O maňa aýak üstüne galandan we işe ýaranyndan soň jogap berjekdigini aýtdy. Entek bedenine ýaşaýyşyň iň soňkuja uçkunjy köräp durka, oň öz baýlygynyň iň uzypsuzja böleginden aýyrlaşmak islemeýänligi şeksiz görünüp durdy. Oň bir işi gaýry çekmegiň başga sebäbiniň bolmagy mümkin nädli. Men oň öz ýanyndan çak edişine görä düýplärek keselländigi gördüm. Onuň ýanyna uzak wagtlap boldum. Men oň ölümiň bosa-bosunda nähilidir bir dälilik ýagdaýyna öwürlen husyýetliginiň nähili şäherlere barp ýetendigini görmek isledim. Gaptannaky otoglardy, kezek adamlar görmek islemän. Olanyň tutuş öýü eýlepdi. Onu ýekece öýde ýaşaýardy. Äri toglar bolsa boş haňlaşyp ýatyrdy. Onuň ýatyş otogyny hemme zat şoýun kyýarly. Onuň aklatlaryň ýerleşimi maňa gaty gowtanyşdy. We 16 ýylyň içinde hähelçejigim üýtgemänni. Her bir goş edil aýnanyň astyna saklanýan ýaly. Şol ýonky dergede ban aýal, oňa wepal bolan kemper ýonky, oňdan ýan adamydy. Oň hojulugyny alyp barýardy. Oň ýanyna gelen adamlar barady, habar berýärdi. Indi onuň kesilýän gününden bolsa, ýokary hojaýynyň ýanyna çykmaly bolany, özüniň maýyp ärini, daşky gapyda garawl goýup, syrkow gödüçilik edýärdi. Gopsegiň haly bisak teňdi. Öňe näme de bolsa, bir näçe müşterileri oň öňe kabul edýärdi. Giýdejileri öňe alýardy. Ýöne ol işlerini şeýle bir ýöne köýleşdiripdi. Oň otogundan daşardy edilýän işleri berza etmek üçin käte bir gerek şo maýyp adamy ýumuş bilen iýermek yeterlikdi. Fransiýanyň gaýty respublikasyny akrar edýän hakdaky şertnama baglaşylaryna Gopsegi bir ýönki koloniýadaky fransuz raýatlaryň mülklerini baha kesmek, olar ýatyrmak hem de şo sebäpli şeklen diýanyň öýgünde bolmak üçin göýberlerini summany, olaň arasynda paýlamak bardak komissiýanyň çilenlerini taýladylar. Sebäbi ol San Domingodaky köne mülkler, olaryň eýleri we plantatorlary barada gaty köp maglumatlar bilýärdi. Gopsegiň oýlap tapyjylygy hut şo sagadyň ödünni oňa öňkü ýereýleriniň, olaryň mirasçylarynyň şikaýetlerini seretmek boýunça aralykçy agentligi zatlandyrmak baradaky pikir salygy berdi. Şeýdem ol hiç şeýle maýy goýmazdan bir kärhanany resmi dörejiler bolan Verbrust we Jigonna bilen desteň derejede girdizalýardy. Sebäbi onuň bilimdarlygynyň özi ýeterlik goşant bolup durýardy. Agentlik işin magadyny bilmeýän, öz hukuklaryň jedelligine şüýhelenýän ýa-da muny açyk bilýän adamlaryň emlak eýeçiligi baradaky şikaýetleriniň ägirt uly girdijini demine dartyp ýatyrdy. Köne eýeçilikler ýatyrjy hökmünde Gopsek ýeri plantatorlar bilen gepleşikler alyp barýardy. Olaň her biri öz ýerleriniň bagadan ýokarlandyrmak ýa-da öz hukuklarynyň basam ikrar edilmegini gazanmak üçin oňa öz baýlygyny laýyklykda sowgat edýärdi. Onuň alýan bir paralary bergi baradaky borçnamalardan Gopsegiň alyp bilmedik girdijileriniň öýgüdüni öýdýän füturluk prosenti aly bir zat bolup durýardy. Mundan başga ol agentligiň üstünden kijik summalary bolan borçnamalar arzanjy bagasy bilen satyn alýardy. Şeýle ol respublikanyň kim-kimden tölemegi wada berýän we şeýle bir ýetirli bolmadyk tölegine garaşyp oturman, haýal etmeden oň uzypsuzja bolsady. Bir bölegini alyp diýilmek görýän. We şoň üçinem öz borçnamalaryny berja etmäge gyslanýan adamlardan olaň şo borçnamalaryny ardan bagasy bilen satyn alýardy. Bir uly galpy işte Gopsegiň doýdum dolmy ýokdy. Ol her gün ýerden pary peşkeş alýardy. Olar ýedir haýydyr bir nabobun şeýle bak üçin günä geçmek baradaky hata gol çekmek gerekmi kädip oýlanýan minister ýaly. Olar aşgyrlyk bilen fin edip başlaýardy.
Gopsek getirilip berilen hemme zatlar alýady. Bir garybyn getirip beren bir sebet balygyna alýady. Kıskançırak adamların sowgat getiren penje şemine alýady. Bay adamlardan kümüş gapga alýady. Töwdügerlerden altın şilimden alýady. Bu peşkeşleri on nire goýanyny bilýän adam ýokdy. Hemme zat on öýüne getirip berýärdiler. Ýöne o ýerden ýygyny çykarýan zat ýokdy. Hudaý bar. Çyn zama edýän meniň köne tanışym. Gopsegiň dergedewany kemper ynandyrmaga jan edýärdi. Ol bir zatlaryň baryny ýudup otyr. Ýöne bu onun peýdasyna däl gaty görlenýär. Men diýwar sagadymda ikat ýok ýar bolup gurap, gapgara bolup galypdyr. Ýöne ene geçen duşelmede gopsek men ýerden öýüniň maýyp hyzmatkaryny beripdir. O men kabinetime girip şeýle diýdi. Basymrak gideliň jenap Derwil. Hojaýyn iň soň hasabyny geçýär. Edil limon ýaly sapsary bolupdyr. Siziň öle görünüşmäge ýa. Azolan edil kekirtmegenen tutup durýam, oň bokurda hyrlap dur. Men ölüm hallak sırkoň otogyna giremdi. Oň bolup duruşuny görüp geň aldym. Buharda ot ýokdugyna garamazdan o buharyň öňüne dyýyna çöküp durdy. Buharyň içinde bolsa diňe kül ullokan depe bolup durdy. Ol kravatdan düşüpdir. Buharyň ýanyna füýüşip baripdir. Ýöne oň ýygyny füýüşmäge bir gurbat satmandyr. Kömege çağırmaga da tet etmendir. Men köne dostum dip, men onu ýerine galdyryp, düşegine geçmäge kömek edip aýtdym. Siz üşeýäňizmi? Näme üçin siz Buharyň ýakyn dip buyurmandyňyz? Men şunu asla sowuk dälip olaýtdy. Ot ýakmak gerek däl. Men gidýän hana ulyp, ol birazajykdan motorundan seslendi. We maňa özüniň şöhreti öçün, tutukly nazarına aýlady. Nire gidýänini bilenmek, ýöne bir ýerden gidýän. Men näýem karfologiýa başlady diýip, ol medisina terminini ulanmak bilen sözüň üstüne goşdy. Bu bolsa onuň paýgatynyň durdugyny görkezýärdi. Karfologiýa ölüp barýan adamyň düşünjesi hereket edip başlamak diýmek. Maňa birden otogyň içinde altyn togulanyşyp ýören ýagryp göründi. Ondan men olar ýygynaşdyrmak üçin ýerimden turdum. Endi men ähli baýlygym nire gider? Men ony döwlet hazinasyna goýup gitmen. Men wesiýetnamamy ýazdym. Şonu tap, grosy. Göýler galan jelediňanyň gyýyl galan bolmaly. Men bir gedek oňa aşamarlar, Vivian köşeginde galat geldim. Edil perişde ýaly owdunja. Oň uçunjuk diýen lakam bolmalylar. Şonu gözläp tap, grosy. Men seni öz wesiýetnamanyň bir jaý edilmegini anlanadym edip belledim. Bir ýerde isleýän zadyň baryny al. Iç, menne ýere zat köpdür. Gazyň bagyryna edilen paştet badyr. Alta kofe şeker badyr. Altynyň ýasalan şemşeler badyr. Ýöne ýalyň üçin adiýonyň ýasany servisini al. Birliýantlar kime berilseka. Sen temmäki ýasyňmy hanul? Menne dürli sortly temmäki kendir. Onu Gamburga edip sat. O ýerde esli ýarym gammasatsa bolar. Hawa, menne hemme zat bar. Şolaň hemme söylenem aýyrlaşmaly. Ýeri gopşyk ata. Düwetdiň geçek bolma, özüň anamly bol. Ol şonuň üstüne dikeli bir oturdy. Oň ýüzi ak ýastygyň fonunyna edil bürnüşden ýataran ýaly bolup aýylsaýl göründi. Ol gurap garan elini uzadyp, sünk bolup duran barmaklary bilen hamana ýorgondan ýapyşmak isleýän ýaly ýorgonyny gapçady. Edil ýödüniň metallik sowuk nazary bilen soğuk buhara tarap nazar aýlady. Dergedewany kempire maýyp hyzmatkaryny gomaňa "Letýeriň Brutun şagalarynyň ölümi" diýen kartinasyny konsullaryň arkalarına şekillerini gadymy Rimin gözleri ýaly üçkärlikle üns bermek bilen ýödüniň dogry akylyna kajan berdi. Bolsada mert jan berdi. Garry husyt diýip maýyp sallatlar ýetişiklap aýtdy. Amanadan tawşyrýan sırkowyň sanaşdyran fantastik baýlygy hini de men gulagymda ýaňdan durdy. We men merhumyň doňup garan nazarynyň şo tarapa gönügünligini görüp biýgytyar halla Buharyň içinde depe bolup ýatan küle tarap seretdim. Kül üýüşmeginiň biçak buludugy meni haýranlyk galdyrdy. Men at şiir aldymda ony külüň içine sokup bir gatyda galtaşdym. O ýerde altyn rükümüş depe bolup ýatyrdy. Bu gojaň sırkow wagtynyňky giýdejiri guraşemeli. Oň biratlar gowja girlemäge güýç
gayraty, gurbaty etmendir. Ynamsızlyk bolsa onu bizatlaryň baryny banky bermäge ýol bermendir. Alalaşyk suwdunyň ýanyna algan diýip men maýyp aýtdym. Birde hem burada hayır etmen möhürläp goýmak gerek. Gopsegiň men hayran galdyryň soňky sözlerini. O dergüdewan kempiriň maňa gurrun beren zatlaryny ýadyma salyp, men ikinji etajdaki otoglaryň hemmesiniň asaryny aldy. Olar barlap görmek ýüregime dugdum. Men ilkinji gedek asan otogumyň ödünni merhumyň maňa manysız bolup eşitilen sözlerini düşünürüş tapdym. O aň düşünjeden, logikadan mahrum, haruza öwürlen husyetligiň nämelere baryp ýetip biljek ekenini görýetirdim. Bir şeýle masallara, vilayet ýerlerine ýygy-ýygydan duş gelýär. Merhumyň ýatyş otoguna çykýan ýanaşyk otogdy. Hakykatdanam şüýräp ýatan paşdiýetlerim, her ýeri adyklaryň depi bolup ýatan üýşmeklerim bady. Hatda galyň heň watyp ýatan ustritsa bilen barykda bady. Otogyň içindürli isfir ankap durdy bilen bir porzdan ýaňa men tas dem tuturupdy. Hemmede gurt düşüp mörmöje uýuşup mygyrly bolup durdy. Golöýde alynan paşdiýetler dürli ölçekde gapyrjaklaryň, çaý gutularyň we kofer haltaryň arasynda bulaşyp ýatyrdy. Buharynyň üstünde kümüş samdy, onuň adyna Gavranyň portsklatlaryna gelen dürli ýükleriň nakladan oýlar saklanýar eken. Paýta kipleri diýermiň, içi gantly gapyrjaklar diýermiň, romly, kofeli, indigoli, temmäkli şerekler diýermiň. Halanyal ýurtlardan gelýän haritlaryň tutuş bazarda. Gymmat baha mebel, kümüş tenetler, sıralar, kartiyanlar, vaazlar, kitaplar, daşa ramasy, düýrlenip goýulan ajaýyp gravyuralar we beýlek her türlü seýrek gabat gelýän zatlar otogyň içine sygmajak bolýardy. Bu gymmat baha zatlaryň tutuş bir üýşmeginiň diňe sowgat beren zatlar däl bolmagy gaty ihtimally. Olaryň köpsüniň aýydyna satyn alynıp bilinmedik gere goýulan zatlar bolmagy mümkin. Men o ýerde geripler hem Venezerler bilen haşamlanan, içi gymmat baha zatlardan dolu sanjaklardy. Nagyşdan ajaýyp saçaklardyr, salfetkalardy, gymmat baha ýöne tagmaranmadyk ýaraglar da gördüm. Ýüsüp duran kitaplaryň arasyndan täzerak sowurup alan bir kitap açanymda, men o ýerde her biri 1000 franklyk bir näçe bank çekin tapdym. Şondan soň men Rembrandtyň galamyna münasip bolan bir galan zeriniň şeýle ağaç göýgürgüç bilen topulun altyny gözläp, iň bir oguny uşak zatlara çenini üns berip barlap çykmagy, hemme dağda ağda düňder edişdirmegi, düşökleriň aşagyna, patologlara, diwarlary, karzinlary barlaşdyryp çykmagy ýüregime dugdum. Men özümiň ýuridik praktikamda şeýle hayran galaýmaly, husyetligiň öz boluşly zabun, galyk häsiýeti bilen bir adamda ut goşup bilişine hiç wagt duş gelmädim. Merhumyň ýatyş otogyna doranyp gelemdi. Men onuň hat stolunyň üstünden bu baýlyklaryň hemmesiniň şeýle hem-kemden toplanmagynyň syryny açyp görkezýän zat tapdym. Basgyjyň astyna, gopsegiň adatça öz müşterilerini alan sowgatlaryny satýan söwdegärler bilen ýazyşan hatlary üýşüp ýatyrdy. Ýöne ýa-ha söwdegärleriň köp gerek gopsegiň dudugyny düşündükleri sebäpli. Ýa-da oň öz iýmit adyklaryny hem beýlek goşantlaryny gaty gymmat bahalanyny sebäpli şo söwdäleşikleriň birem başa barmandyr. Ol ýerine toplanan adygy şewäniň magazynyna satmak islemändir. Sebäbi şewe onun 30% ardan bakadan bermegi talap edipdir. O barýo bir näçe frank üçin söwdäleşmegini dowam etdiripdir. Söwdäleşip bolýança bolsa harit saýrandyr. Kümüş kem satylman galypdyr. Sebäbi gopseg onu eltip bermek barada aksyklaýjyny öýel boýundan almak islemändir. Kofe galtalarym ýatyp galypdyr. Sebäbi o dökülüp taşlanyny üçin onuň arkem kemmek islemändir. Bir söz aýdanynda, söwde şertiniň her bir zat sagady, oň üçin tükönüksiz jedeliň sebäbi bolup hyzmat edipdir. Bu bolsa, onuň şagalyk ýagdaýyna ýetenliginiň we peýim paýgasynyň üstüm gelýän haruzy, akylyny aldyran ähli gözlerde ötüp başlayan, şol wagşyany höçjetli tutup başlanynyň şekli alamatydy. Ondan men özüme ondan eşden sualym berdim. Bu baýlyklaryň bary kime galyrka? Oň özüniň ýalyny miraslar hakdy. Beren geň maglumatlaryny ýadyma salyp, men özümiň Parysyň iň gawahatçylykly ýerlerine gözle geçirmeli boljakdymy. We bir ägirt uly baýlyga haýhydyr bir ağzyn aýalyň eline bermeli boljakdymy düşündüm. Ýöne ilki bilen bir zady bilip goýun. Düýbünden jedelsi dokumentleriň güýji bilen graf Ernest Deristo ödemlegine eýil gitmäge girişer. We boňa Mademoiselle Camilla bilen möklügi,
Ondaşynyň ejeti bilen dogonuna yeterlik maýa bölüp bermäge, uýasyna bolsa yeterlik sep bermäge mümkinçilik berer. Ýagşy Gadardan Derwil. Bir pikirlenip görürsip, Hanym Degranliýe jogap berdi. Biziň maşgalamyz ýaly maşgalaň, öýdece hüle garnaşlyk açmagy razy bolmak üçin Jenab Deresto biçak baý adam bolmak gerek bolar. Bir zat ýadyňyzdan çykarmaň, men oglum Irugiç Gerçek Degranliýe bolar we biziň neslimizden iki şahasyny hem baýlygyny birleşdirer. Men giýegimiziň hem oňa münasip jüt bolmagy isleýän. Arestonyň gerbiniň nähiliňi bilýäňizmi diýip Graf de Born sorady. Kümüş doluklu hem gara haşlı 4 bölükden ibaret goý gyzyl aýtym. Biçak gadymy gerp. Be dogry diýip Vikantessa tasdiklady. Munyň sözüne de Camilla bir gerpdäki ýytwarlyk gen dewizi bolan öl gaýnyny bilen duşuşmanan biler. Hanym Dibasyon Grafini de Restoni öýüne kabul edipdir diýip gozaday berildi. Wahey, diňe dawarla şamdala diýip Vikantessa garşylyk görkezdi. Kitabyň soňy. Kitap Türkmenistanyň kerler hemde köýler üçin kitapkanasynyň ýazgy edişim köpeldiş bölümini ýazga geçirildi. Ýazga geçiren Tesireshtori Husan Ataýew okudy, Settar Abduýew. YouTube Mirasym kanaly.